Assalamu alaykum hormatly ýeşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 5-nji marty hepdeniň dördüňi hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň kanalyna. Ine şu gün men bilen Kaziston Centryň ýoluşçysy Muhammed Ağa, Muhammed Böýüji gatnaşýar. Muhammed Ağa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam vatandaşlar, salam Murada, hoş gördük. Sağ olun. Biz şu gün hormatly ýeşler ine bir topar hadiseler bolup geçýän Günne diýen ýaly we günüň dowamynda bir 3-4 sany bir düýpli hadise bolup geçer. Biz hemmesini beýan edilmezok. Ine Tuğulem Muhammed Ağa giýje gün etken son sentryň ýoluşçysy bolan soň ýerlapdy şu hadiseleri meni gürleşýän, habarlaşýan, menim ýerleýän ýöne men wagtynda çykyş edilemok, netip bolsa wagt tapsak bol. Ine bizim şuňky gepleşiň temasy ine Azerbayjana ýagny Iran döwleti, Iran häzirki döwletiň hökümetiň ýoluşçylary, şonuň harby Azerbayjana iki sany bomba urdy. Ine şu barada biz gurulacak we temamyzyň ýanky ady inniki Türkmenistan mı ýokmy? Ine şu arada biz gurulň eder, ýöne gurulňa başlamak Muhammed Ağa bir näçe videolar görkezin. Ondan gurulň eder, ýene video görüp, ýene gurulň eder. Ýa biz Türkmenistan'dan ve daşından bir näçe material aldık ve şunu sizinle paylaşalım da. Ne ünferim, hormatly ýeşler. Ine birinji materialdan başlaly Muhammed Ağa. Ne maňa Türkmenistandaky watandaşlarymyz sorag berýär-de. Dünýäde iň uly harby güýçler näde ýerleşýär? Ine şöyle klassifikasiýa bar. Iň uly harby güýçler dünýäde ine men häzir görkezin şeýle ötdüm. Gowrak bar. Hytaýda ine 2 milyon 35 bin adam, şonuň rezerwi 510 bin, ýagny rezerw diýende gyýtky wagtda şolary ýanky töwüşe çykaryljak-da. Umuman 3 milyon 45 adam gyýtky wagtda öňe çykyljak adamlar. Inniki diýe Indiýa 1 milyon 460 bin adam ýanky gulluk edip ýörler we 2549-y öňe çykaryp bilýär gyýtky wagtda. Diýmek 5 milyon 164 bin adam ýagny çykaryp bilýär. Indiýa siziň bilişiňiz ýaly 1 milliarda goly adamlar bar. 5 milyon 164 bin ýanky harby gullugyny öňe çykarsa o Türkmenistanyň ýanky ýaşaýan adamlardan hem köp zat, ulu zat. Üçüncü ýerde bolsa Amerika durýar. 1395 bin, 1 milyon 400 bin goly ýagny we 843 bin sany adamy rezerwistler bar. Derw çykaryp bilýär. Umuman 2 milyon 238 bin 800 adam harby gullugy öňe çykarypdy. Ýanky bir uruşlar edibilýän döwlet. Ine Rossiýa terden 3-nji ýerde Kanada, Koreýa Narodny Demokratik Respublika 1 milyon 280 bin adam, 600 bin rezerwist. Ýene de 5 milyon çykarybilýär. Umuman 7 milyon 769 adam çykarybilýär. Ýagny iň köp çykaryljak adam Demokratik Koreýa. Ine Demokratik Koreýanyň aýratynlygy her kim ölmäne taýin, eger ölmese hökmüniň özü öldürýär. 5-nji ýerde Rossiýa 1 milyon 100 adam, 1 milyon 500 rezerwistler bar. Ýene de rezerwistler 559 bin, umumy 3 milyon 159 bin. Egerde terden 3 milyon 159 bin adam çykarybilýär. Ine Amerikanky 2 milyon 238 bin. Şondan köp harby gullugy. Ýöne ine Ukrainada 1 milyon 200 bin goly bar, rezerwistleriň oşdan 1 milyon 700 bin bar. Ine takminan 2 hesse töwerebi Ukrainadan köp harby gullugy ýöne utubilen Ukrainany. Bärde diňe harby gullugyň adamlar möçber däl, bärde tehnologiýa, ýagny olan bir zerur ýol oýnýar. Şoň üçin ine misal üçin Amerika döwleti ine häzir uruş edip dur, Iran bilen Iran basap bilen 3 günde ýa 5 günde bir hepde gaty mesele sebäbi raketler öz arasyna ýanky görüşýär. Gelin Iran terleriň 7-nji ýerde 610 bin adam bar, 350 bin rezerwisti bar ve 40 bin ýanky spesial formirowan, voyniziran formirowaniýasy bar. Umuman 1 milyon adam çykarybilýär. Ine 1 milyon
boşun adam çıkarabilen devlet yine Amerika devleti 2 milyon 238 bin adam çıkarabilen yönü intek 1 milyon çıkarabilen adam devleti yeni bilen. İndiki video seyredelim. Yine Türkmenistan'dan gelen video. Ünferin men öňüme aýdypdym. Bir topor bizim vatandaşlarımız yani Dubay'dan ya başka yerlerden maşin aktaracak deyip adamlardan pul alýar. Yine yüzden gowrak adam dine Marvel aýatyna hekime gatnap ýöler. Yani olardan her kimden 10 000, 20 000, 30 000 pul alpdylar maşin getirecek deyip şo pullar alıp bilen ok adamlar közenýär. Men bu tarapynam ya o tarapynam tanqidlamak. Men diýjek bolýan adam egerde hemme zat işleýän bolsa-da adamlar taşlayan bolsa, egerde Türkmenistanyň konvertasiýa baý bolsa, mümkin o firmalar konvertasiýa bilen pul geçirip ýa-ki maşinler getirerdi we ekonomika işlerdi. Bärde döwlet unaka. Şu ýaly ýa-ki agyr ýagdaýlary bizim vatandaşlarymyza döwlet şol agyr ýagdaýlarda adamlar işlejek bolýar, işläp bilmän, bankrot bolýar, pul berip bilmän ýöler, käbiler maşinlik ama ol hem ýerde de bar. Ne şu ýaly kynçylyklar bar. Ne gelin seyredelim. Şula ýalmaşmalar. Ofisin işgärde duran maşinler gelýär diýip puly alyp galya başlygy Bayram Nur ýagdy. Haramlarda maşinlikler bu adamlaryň maşinini ýerde diýip. Mereke. Halka ağlap beydip, halka ağlap beydip. Beydip kazancı edenden ölü meyliyip, halka ağlap kazancı edenden. Öl. İndiki video seyredelim, hormatly ilaçlar. Yine biz her wagtda mümkin. Ünferim şu Muhammed Ali sizden son komentarı soracak şu video. Ya bir minut. С Ираном эвакуацию. Туркменистан в условиях обострения на Ближнем Востоке обеспечил на границе с Ираном эвакуацию из страны иностранцев. По данным на 3 марта, этой возможностью уже воспользовались 130 человек. Среди них граждане Китая, России, Таджикистана, Узбекистана, Республики Корея, Саудовской Аравии, Канады, США и Швеции. Основной пункт эвакуации – город Серахс на границе с Ираном в 400 километрах от Ашхабада. В столице для транзитных пассажиров организовано размещение в гостиницах, питание и логистическое сопровождение. Ситуация обострилась очень быстро, когда 28 февраля начались активные боевые действия. Посольство Китая и отдел по делам соотечественников сразу вышли с нами на связь. Они уточнили, в безопасности ли сотрудники и не пострадало ли оборудование. Всего за 3 дня они открыли для нашей компании безопасный, быстрый и эффективный маршрут обратно в Китай. После прибытия в Туркменистан наш военный атташе и несколько волонтеров помогали нам с процедурами въезда и там. Ünferdim Muhammed Ali. После прибытия в Туркменистан наш военный атташе и несколько сотрудников посольства помогали нам, да? Таможенного оформления, и все это время сопровождали нас. Когда мы уезжали, обстановка была относительно спокойной, паники не было. Однако за день до этого, примерно в 4-5 часов вечера, начались взрывы. Мы благополучно добрались до границы, никаких серьезных трудностей в дороге не возникло. Все было организовано спокойно и безопасно. Сейчас мы возвращаемся домой, будем следить за ситуацией и думать, что делать дальше. Но если в Иране все утихнет и станет безопасно, мы бы хотели вернуться и продолжить обучение. Прежде всего, огромное спасибо нашему посольству за оперативную помощь в организации выезда. Также мы очень благодарны правительству Туркменистана. Эта поддержка была для нас очень важна. Мы были в Иране, связались с консульством Туркменистана. Спасибо им большое, они помогли. Туркменская сторона также проявила большое понимание. Нас не заставили ждать на таможне, а сразу впустили. Я благодарю всех, теперь мы в безопасности.
Ine Muhammed ağa, size bir sorum var. Türkmenistan hökümeti sizin bilişiniz ýaly şol uruş başlady. Edil goňşy döwletde bir topar adamlar öldü, 40 000 olay adam öldü, 3 000 olay yaralandy. Biz aýdyk geçýär şu maglumatlar bizim halkymyza ýetirýär. Siz ine bir topar materiallar berýäňiz. Giýje ony ýa TikTok'ta bizim kanalymyzda. Bütün dünyada uruş gidip dur. Edil goňşy döwletde. Ýagny Amerika, İran, Amerika ile İsrail İran'a çözüp bombalap ýör. Fethetdirýär. Türkmenistan'ı fethetdirýär. Türkmenistan'da bolsa arkada atı minip gelip ýör. At bilen eşekleri bilen, itleri, pişikleri bilen. Ýagny hiç zat bolmadyk ýer meçhit bulup ýör. Türkmen halky başga planetada ýaşaýar. Ýa-ni goňşy döwletde uruş ýok ýaly. Olam hiç. Moda var görünüm bolýar. İkinci problema Şuraya Dubai bombalanıyor, Katar, Bahreyn, Saudi Arabia bombalanıyor. Öyle Türkmenler var. Ne yapayım şu grazdanlarımı diye iyine çekip, yani şurada bizapaslı yol, hopsuzluk yol getirip, maşkalarına getirip, hükümetin, devletin iyi işte aşol. Ne yapayım şu da hatta bizim hükümetimiz eden ok, hatta ağzanı olun. Hani düşündüklerim, mena düşünemek şu da hatta. Yo, buna düşündürecek bolsan bizim aklımız yetmiyor. Diye bolmalı bir zat bunu etmeyelim başka da etmeyelim. Buna da yine bundan başka bir zat değil. Goňşy ýurdun içinde. Uli hadisalar bolupdy. Türkmenistanlary şolan hakynda pikir etmeň, geplemeň hem analiz etmeň diye. Dünkü Azatlyk Radiosynyň perdaşatynda var. Olan aladası eşten haberlerden eşitmedik bolsunlar, şondan hiç kime aitmasınlar diye. Şu hakkında fikir etmen diye. Yani üstünüze bomba düştü de ölün, kesiniz çıkarman dediği de bir devlet dünyada ne için devlet deyip kabul ediliyor. Sebebi şu yurdun grajlarlarının aladasını etmeli. Önünden şunyada hadisele bolanı eyyem grajlarlarını duydurmalı. Şu yurttan çaltırak çıkın, son üstümüze hop avanmasın. Bir betbahçılığa doşar bolmar yanaktı. Dayanç neme derrow şakında neme yayınlattı, videorolik yayınlattı. Hemme devletle duydurup otuyor grajdarlarını çıkarıyor. Siz neme sesiniz çıkaran onunla da çıkarana. Ondan sonra öz pasol sıvarlarının işgärleri. Her yurt gidip özleri alık kaytıya. Bula şoloran çıkarana. Ta üstünden bomba düşüyence. Şu haramdardılar şunu yani. Şimdi Türkiye devleti bilen Özbekistan öz grajdarlarını Özbekistan, Türkiye'de kanuni işler yanıp dün şertnama kol çektiler. Türkmenistan hem de kul edip şol için bula devlet de. Bula bir haramdardılan borcu dine Türkmenistan tağlamalı. Türkmenlerin bulçuluğu o devletin bir devlete padarkı vermiyor kul hükmünde. Bunun borcu şonları var. Bol ne? Doğru. Yine men bir daha da edeyim. Neyemçi beyleki devletler Muhammed Ağa öz vatandaşlarını yine Türkmenistan'ın üstüne geçiriyor. Gün samolyot, Azerbaycan'ın üstüne yine Kazaklar geçiriyor, Özbekler geçiriyor. Bir topar başka devletlerin Gruziyan'ın üstüne geçiriyorlar. Yönü Türkmen hükümeti yok yani. Yok da Hükümeti yani hükümette adamları yok yani, vicepremiyerler yok yani, ministrler yok yani, Daşa İşler Ministri ortam agenti yani Raşit Medvedev yok yani. Şuna aktivist hak geliyse giyece gün Türkiye'de yaşaman aktivistler hak geliyor. Oğlak kaydı şöyle. Yöne şuraya bizim vatandaşımıza kömek etmeli olsa yok şol adam. Daşa İşler Ministri ödem vicepremiyer ödem yani Medrabotnyň günü bilen Ferda Berdimuhamedova at kadanın arxitektor adını veriyor. Medrabotnyň günü bilen arxitektorun yani günler dengdel vapşe düğünden başka da atlar. Şuna bağışlap yani at kadanın arxitekt veriyor. Bir samsak şu Raşit Medvedev'i ayırmasak biz Türkmenistan devlet bilmeýär. 3 tane idiotlar var. Gurban Berdimuhamedov, Ferda Berdimuhamedov ve Raşit Medvedev. Biri agent, ortam agenti. Türkmenistan'da oturulur. Beyleki sen vatan dönükleri. 3 tane vatan dönükleri. Yine Türkmenistan şeyle hormatly ilişkiler gıynatan Türkmenistan şeyle. Şunu adamlar
Egerde öz garyndaşlaryna bir zat bolan bolsa, eýem Dubaydan ynanyň, Dubaydan ýagny Katar, Bahreýnden, men Katarda bulan gasinçasy var, $500 milyon guruldy. Dubayda bir topar mülkler var, bir topar garyndaşlar var. Eýem Londondadyr, ýa Türkmenistandadyr. Ýöne türkmen halky şöyle görgüler ölýämi, kösenýämi, ýa padwallarda ýatýam işler hem ýok. Ine men size aýdyn, Türkmenistanyň İçhanatyň ýolbaşçy men ýalňyşmasam, İnýazmy, Ihlasnýazmy, ýa-ni Gurbanly Berdimuhammedowyň giýuwsy. Elbetde ol diňe öz garyndaşlaryny getirir. Hemme Dubaýdaky zatlar kontrol edip, hemme pastavkalar kontrol edip şoňdan pul oturan adam ol. Ine şu ýaly bir döwleti öz jügüsine öwren, ýagny 50'den owrak garyndaşlar var. Hatta konsullar, pasollar mı doğun garyndaşlar. Türkmenistan döwleti ýok. Berdimuhammedowyň maşgalasy şu düýünden Türkmenistan hökümetine oturan. Ine hormatly ýerleşer. Ine şu ýaly kynçylyklar bolýan bolsa, bize kömekçik ýokdur. Şoň üçin biziň döwletimiz ýok. Biziň tek hökümet faýlak görendik. Biz prezident, meclis, ýa-ni vilayetlerdaky, etraflardaky, şäherlerdaky deputatlar faýlak görendik. Näçe bize kömek etsinler? Indi motiv. Ay kime prezident gerek bolsa hana barın görüşün. Onu Gurbanly ýalyklar prezident bolýar, öz ogluna padarka berýär. Onda ertesi gün bir zat bolsa, ertesi gün sana kömek ýok. Inanyň. Haçanna çelli biz uhlap ýöräli. Haçanna çelli biz öz döwletimize namart bolary. Biperway bolary. Haçanna çelli. Ýazyn kommentarda näme pikir edýäň? Indiki video terdiň Muhammed ağa. Ine hemişeki ýaly tematika, ýagny Türkmenistanyň ýollary. Biz her gün görkezýär, ine ýene bir parça Muhammed ağa maňa bir topar videolar gelýär ýollar boýunça. Men şoňa goýup ýetişem okuyam öçürjär. Üns beriň. Men häzir gülkünçler da edin Muhammed ağa ýöne gülmäň. Adamlar hökümete kömek etjek bolup video goýýarlar da ine şu ýerde betbaşçylyk bar, kömek edin, siz döwleti galdyryň diýip video goýýar. Indi hökümet ýerine ýetirmän öz roluny emhemeçler şolar kowlap taýaklap videolar aýdýar. Onu diýmek döwleti emhemeçler dolandyrýar. Ona bizimle prezidente yüzlenmeli. Biz emkime yüzleneli. Küçülümüzü oňup ber. Gayrat et. Graždanlarym daşyrtdan aketler diýip biz şolara yüzlenemedek Muhammed ağa. Mene başgaça düşündirip bilemok. Näme etmeli biz? Ýollar oňurulmasa, ýa-ni üstüne emhemeçler, ýa-ni Gurbanly we Serdar üstüne bökdürse, onda mümkin biz yüzlenmelem Serdar bilen Gurbanlyga. Biz emhemeçler yüzleneli. Näme pikir edýäň? Mene düşünemok. Ben aydara zat ýok murada. Eger şular bir normalca döwlet boldy, biziň näme işimiz bar şu wagt şeýtirip çykyş edip oturmagmy. Gece gündüz şolan pikir ne diýip näme geregi bar bize. Şu zatla da oňdan şol näçe milyon daşar ýurtda Türkmenistanda çağasyny görüp bilen közenip böldi daşy ýurdun içinde şeýle adalatsızlyk, biqa ýurdun baýlygyny talap oty. Oňdan her bir wejdanly adam şoňa bir tapawut bolup bilme. Elinden geleni etjek bolýar. Biz hem şu borjumuzy ýerine ýetirýär. Muhammed ağa ananten, egerde Türkmenistany derek Azerbaýjan şu döwletde bolan bolsa, şu ýerde Türkmen diasporasy bar. Näçe milyon adam bar Türkmenler şu ýerde? Muhammed ağa, Iranda. İran'da ken Türkmenler tanıyanmı? Awo Türkmenler sany. Türkmenler şonu hiç bir aýdan akmet ewer näçe oblastda bölünen şu 3 milyondan 5 milyona çellin ýerler. Goý 3 milyon bolsun seret. 3 milyon halk daşynla Iranna. Türkmenistanyň içinde 4 milyon. Yo İran'ın kılı yaman köp daşary ýurtda. 8 milyona golayda daşary ýurtda. Indi näme bolsa da Irany edil goňşy ýa bir şerhediň aňyrtynda 3 milyon Türkmen ýaşaýar. Egerde şu ýerde Azerbaýjan bolmasa we 3 milyon Azerbaýjan ýaşaýan bolsa, şol bara uruş bolany, şolar gollap, nemeler iýerip, produkt iýerip, gollap,
yankı nimelerde de İran hükmüne aydıp şu Türkmenler qoğuran gayra dedi. Humanitarny pomoş uğradıp, olar wagtynça bu tarafa geçirip urşutorynça, olar yankı kömek edip zat ederdi. Bular ho özünke hiç kaptanlar Türkmenler kömek edip. Men gen görýän şular Türkmen döwletiň hökümeti ya başga döwletlerin hökümeti? O Gazaklara, Xitaylara kömek edýär getirip daşyurtdan olar yankı kapılar açıp olar absurd edýär. Atylar 5 ýyllyk atylar taýda öz halky gözüm tok, öz Türkmeniň, İran Türkmeni gözüm tokka bular biz pikiremeden ok. Bunun ya kellerini biz ýogum. Men sana şonu aýdym Muhammed ağa. Şoňa harym gelýär. Bular Türkmen döwletiň prezidentleri. Türkmenler birinji bilen kömek etmeli adamlar. Türkmen diasporalara kömek etmeli adamlar. Eger de Azerbaycan halky şuraya közenýän bolsa, oňa da şuraya hökümet, İran hökümeti şuraya gysýan bolsa, hökman gepleşikler olar ýa bir şertler döredördi, kömek ederdi, humanitarny kömek, okuly kömek olar getirip okudurdy. Bir zat ederdi. Bizimkiler hiç de adam ýok. Triyekden başgalar getiren goýardan, olar bilen narkotik ýa gatnaşyklar edýär, ýöne başga kultur, medeniýet, ýa hünärmend olar okudup, targow gatnaşyklary östürüp uzatdyr ýok. Muny hem diýjek Muhammed ağa. Bir düşündir sen şu temaň içinde ýatmıyorsun. Murada. Ya sen ady işleyen şu lurda. Mümkin. Murada sen yan gowuk nemen temany gozadyn. Gözde şu UN bütün dünya milletler guramasy, şoň içinde ýörüýte bir bölüm var. Döwletleri yok, halklar diýip, milletler diýip. Oňa şolara ýörüýte kömek etýärler. Şolaň özüne gelmeýän, dilini taklamaň, däp desturuny taklamaň, ýörüýte budjet goýberýär. Türkmen döwleti bolan üçin onuň agdatda bular ondan hem mahrum. Oňa agdaty bolup bilen akla düşünýär. Birler. İkinci, şu an İran'ın içinde Murada Türkmenler 3 tane oblastın içine bölünüler. Yani bir Türkmen zerrati inni 3'e bölünüler. Bilen ne için? Tevari her oblastta Türkmenlerin tanını pete düşürecek olyanlar. Eğer bir denen saylaw olsa yine bir dat bolsa beyleki Türkmen diye milletli Türkmenlerin yaşayan yerinde köp bolor yani. Şeyittirip doğru şatayını kontrol edecek olyan. Şu siyaseti İran'ın rejimi İrden beri iderlek ediyor. Şol için İran'ın anırsından, Sistan'dan Şiileri getirip şu tak yerleştiriyor. Bir dat verdi. İkinci, elini Türkmen devleti alad etmeli daha dışı. Şu an kıvletlerin ağır kaptalı ince vurnuyor da Granitsa'da. Şu tada Alıgölli bir garadok kuruyorlar, bir garadok. Şu garadokta 100.000 adamlık garadoğu İran'ın Sistanilerini getirip şu tak yerleştirecek oluyorlar. Şu regionda Mahtumul'un yadigarlığım şu tada, Mazari. Bir tane KTK adam yok, hem de Türkmen. Şu granitsi hem de Türkmen. Şu öyle tebiği koru Türkmenistan'ı, tebiği Türkmen balon için. Hem de Türkmen ne? O zaman hiç vakit şu taraftan İran, Türkmenistan'a hiç hücum edilmiyor. Her Türkmen. İnne İran ne edip şu tebiği nemeğini ayıracak olup planlaştırıp Farslan, Şii'len tanrı köpelip Türkmenleri ayıracak oluyor şu adam. Kovup çıkaracak oluyor. Türkmen devleti şuna tetin çıkarına. Şu an İran'ın içinde şu ullemehaneki. Şu mesela karşı eyyem hükümete yüz tutup hem merek yüz tutup böyle şu zaten etmendi. Bunu şu zaten görmedik, eşmedik yani. Öz var ya granitsalarını korumak için gerek var şu. Şu granitsede, Türkmen granitsede Türkmenle yaşasa kim Türkmenle üstünden göçüp Türkmenistan'a çözebilecek? Viyanet edebilecek. Şunu da düşün akla. Yani eğer şu da düşün akla nemetleri bir gün yatmalı şunu. Granitsana eyyem bayaneziri bunu Şiiler getirip oturlar. Ama akmakla görmen küçük oluyor. Bunun niyeti dine Türkmenistan tağlamak. Türkmen hem de bir haramdadı tohum.
Milli duygu yok. Milli duygulu adam. Pola Azerbaycan'da evet indi diktatörski adam var. Gör neylik oraya Azerbaycan'ın interesini. Silagan mı, hormatan mı? Dünyada hormat koyuyor. Doğru diyem. Ine bolmasa bir gurban oluy, bir gurban olayın bir normal nat. Berdi Muhammed olan bir Türkmen at. On oğullar gelnese on ayalı olan bir Türkmen. Bunu bir ort tip bolanok ya jöhi tip bolanok ya başka millet tip bolanok. Bunun Türkmenler yöne näme şurayal öz halkyn ýigrenip ve özüne milli lider daktı. Muhammed ağa, anan sen milli lider bolup öz halkyny ýigrenýär. Gahrmançylyk etmen gahryman bolýar. Men başga söz tapamok, idiot. Biz şunu ayırmaly, hormatly adamlar, biz şunu ayırmasak Türkmenistanyň geljegi ýok. Türkmenistanyň geljegi ýok. Türkmen halkynyň geljegi ýok. Ýöne Berdi Muhammedowyň maşgalatynyň geljegi bar. Ine şu ýerde bir ýer ýaňja nemede biz material berdik. Nime barada Bayramov numur ýagdy Serdar Sıçanyň garyndaş diýär. Ýaňja video görkezdiler. Ýa-ki adamlardan pul maşin getirmän ýok. Ne şol Serdar Sıçanyň garyndaş diýär. Serdar Sıçak kimdigine men bilemok. Ýazyn kommentarda näme pikir diýär. Ine hormatly ýerleşler, inniki materialy terdeliň Muhammed ağa material gatyk. Ünsörün ine biziň watandaşlarymyz hökümetsiz türkmenler diýilýär. Hökümeti bolmadyk türkmenler. Döwleti bar, döwletsiz türkmenler. Ine arzuwagan ýatan ýeri ýakty bolsun. Görgüli Türkiýe döwletinde men ýalňyşmasam Türkiýe döwleti şol. Şo ýerde ardan çykýar. Öz türkmenleri, ýa şo ýerdäki adamlar konsulum ýok, pasolum ýok, şolar pul zyňyşyp şunu Türkmenistana geçirýär. Ine biz özümüz agdy bir türkmen halky. Agyr ýagdaý düşenini biz agdy bir ýöne beýleki ýa-ki hökümet Türkmen halkından çıkmadık ýaly. Bular bir maşenik ya çüýlük tohum duruşuna şeylemek ha. Muhammed ağa. Bular bir nifaq granok mu halka? Bir vicdanı yok mu? Bular bir elementarna adam ölönüne bir kömek etmeli. Ho bolýar bir diýilika kömek etmedin. Dubayda, Katar'da, Bahreyn'de, Saudi Arabiýada türkmenler var. Medresede okuyan türkmenler var. Közenýärler. Şolar bolýar häzir uruş gidip özüňizi gaýtsaňyz kömek edenlik bir adamçılık, elementar adamçılık hükümetten soruyorsun. Hükümet yok yani. Men hiç düşünemok Muhammed ağa. Bir devlette yaşayat yönü devlet yok. Türkmenler, Türkmenistan devlet, Türkmenistan devletinde yaşa. Yön Türkmenistan devleti Türkmenler üçinler. Çıkıp bolanok. Bir yarımdan $3.000 pul vermeli. Inan o. Diğer Türkmenistan'ın içinde pul vermeli. Viz üçinler. Vizan bakaz bir $50-100. Diňe Türkmenistan'ın içinde çıkacak bolsaň, türmeden ýa-ki şu Türkmenistan türmeden çıkacak bolsaň, $1.5-3.000 kard alıp pul vermeli. O döwlet mi näme mi ol? Bandit formirawanya mi? Näme ol? Mene düşünemok. Halk içinde döwlet diýip pikir edýär, içinde dören çüýlük tohumam band formirawanya Türkmenler taýlap bütün dünýäni arlap ýetdiler. Men başgaça aýdy bilemok bu zatlary. Bu näme diýecek Muhammed ağa? O şol için biz burada şey edip görüşmüyoruz. Yani inni döwürler gutordy. Inni defterine adı düşüp başladılar. Şol için yakınlıkta şahin için ayrıya. Halk itledi şahin için anzatlık bilen şunu ayrıya. Ramazan ayında şu mescitlere vartalar, tarava varta, fetirde ne çok bardalı yığınış. Bereke de görünüş ayda ayrıya. Şol için bilen hiç direği yok. Şu yankı diyen dağıtlamı akıla tıkacak dağıttı. Her bir adam şun oturup oylanıştı, hava çıkaran dağdalardan değil mi?
Şol için yöneticiler bir yığınap köşe çıkar bilemde. Şu Ramazan ayım bir qow forsat. Şundan din malı. Yoksa hiç kime şundan peyda yok. Nitolka peyda yok. Durmuşlarını gelecek akbalları belli değil. Yine doğru aytdın. Şol häzir kynçylykda uruş edip dur. Näme Türkmenistan oturjak belli. Burwan Ünfer Muhammed ağa, gaty Ünfer. Hemme zatlar şarşap öz meçidini urýat. Aýny men çaltdan ölýän, diýe bar men öldürýär, ýa men ölür. Diýe bu stresse çyda bilemok. Men öz meçidimi gurnap, ýa-ni öz mazarymy gurnap şöyle geçip ýataryn. Ýa keyp çekip triýe geçip velosiped sürüp at eşek pişik ýa-ni köştür gurup atyny eşegini aýlanyp ýa-ni hedret gören adam oýdança da ölüp gidýär. Bizim kösün. Burada men Öyle daha bizim söz pulumuz var. verýän Şol şol adam adam bol diýerler. Ha. Za şotlas Muhammed ağa bizim pulumuza diýär şol. Özünden bir köpük goýan ok gaýtyp inetin men atasyn burada sadakalaryny halkyna daha söz verýän. verýän şol şotada Türkmenistanyň içinde arkayın yatmajağına men söz verýän. Şoňa söz ver, bütün halkyň öňünde. Şol adam Türkmenistanyna arkayın ölse de yatybilmeýär. Muhammed ağa, ine sen söz berýän, ýöne tap bol. Beýlik bir karanda da bar Türkmen maşy. Hedil edip gezdi. Yo, Ya, olam o- şeyle. o- Olam ama bilelikde yatayım, onu oturuyor. yatayım, Yo, yatayım. yatana. O häzir şu at yattık diye ol. Bir tane öldüren adam kaptalına gezip karavul var. Ayalı çağaları gelip bilen akla. Ne ayında arkayını yattığı. Yöneş olur indi. Şot adam. Bölüp yakmasa da tüf yüzmedi ya. Halkın kahır adamının önünde durup olmuyor. Hola İran'ın Ayetullah Khamenei'ti. Ne bol? Şu at cahile bilen akla şunu. Ayağlam portapyati gelinem körekerem hem spor cahilat bilen akla şu an. Şunun için bu atla belli de at. Bu atlayınca keyif çekiyor. Narkoman yanakta. Narkomanın ukol vuranına keyfi kovuyor. Yok aklım şeyle. Haşının tapmasa ölüp gidiyor. Bulam şol. Häzir narkotik yetip otu keyif çekiyor. Sen fikir etýän ol keyif. Ol öýýem geljeğin ala dedip şon yanak özüni alıp barýar. Ýöne geljeğini gow bilýän adam, halkyň fiýlýanyny bilýän adam özüni beýtirip alyp gitmeýär. Muhammed ağa, men burada hiç kellem atmıyorum. Serip. Yalnızca kadrları okuduk. Bizim vatandaşlarımız daşında ölüyor. Şunu öz Türkmenlerimiz puldanışıp Türkmenistan'a getiriyor. Cahil yani. Daş yerde şunun cesedi kalmadı. Hatta doğulanlar şöyle yok. Gurgurlar, öldür gidiyor. Käwilere kömük ediyenem yok. Şol belli değil bir madançılıkta İstanbul'da caylanıyor. Gurgurlar. Şunu görüp milli lider ol. Lütfen milli lider ol. Şunu atlar görüp. Akın öz meçhini kurup ukaskını çıkıp ertiden maşincağa da minip ovudanca olup o yaşlı ideali ukaskasını örködüp barıp öz akadağını vuruyor. Men şu kellemal bilemok. Şurayal binamız, şurayal ne eldim duhliçni, şurayal öz halkına düşman, öden milli lider, öden oğlan prezident. Oğlan ondan meter. Halk ölüp diyor, bulam çare yani obyektler açıp getiriyor. Bulam her gün çare, her gün toy, her gün bayram. Bulam 365 günde Muhammed ağa ağır gün yok. Dine toylar, dine bayramlar, dine çareler. O bir ýagty günem bolýa, durmuşda. Bir agry günem bolýa, kyn günem bolýa, toyly günem bolýa, sadaka berýän, ýa-da ýene bir zat edýän, durmuşda. Bulan durmuşy başgaça. Dine bir renk. Toy, keyp, başga zat ýok. Ho. Men düşünemok şunu. İkisi biri eşdiýärler, seredýärler. Bir kelletini aýdýarlar, bir kelletine şaryklar banka şoň bir pikir edýän o men halk idarlýar. Men o binamsyal öňe çykyp hemmeler el çarptyrýan arkadaş şöhrat diýip. Bular men hemme ýigrenýär. Şonan bilýär. Näil şo ýerde oturup şu adamyň gününe berýär. Men şu düşünemok şoňa. Neme Murada bende şunu yanaklatla inni daşar ýurda gitýär, daşar ýurtda ölmek ýa tebii hadysada ýa beýle kıvatla bilen ýa kesel bolmak adam zatba şunu yanakla adam ba. Ýöne näme üçin bir togor döwletler şonu çözüpdirler? Näil çözüpdirler?
en antat çözmek yolu şun özü halkın öz hatavyny dedip bolýar. Şu wagt bir tane immigrasyon slujbadakiler daşar ýurda bir garajdan çıkarmak için zor bilen elinden pulunu alýarlar. Ýöne etýän uslugolary ýok. Ýöne şun kanunlaşdyryp her çykýan adamdan meselen daşary ýurda gitýär, ıstıraka boy. Meselen $10, $20 tölemeli döwlet garant bolsun şo pul eger bir zat bolsa döwlet barya hem öz hasabyna şonu getirir. Öz hasabyna diýenim şu ýygnanan pulun hasabyna. Kesel bolsa leçi detýär, ölüm bolsa getirýär, ýene bir betbaktylar uçjam. Şonu istirahat edip bolýar. Şona meden agabyly. Istirahat kampanya diýen zat ýok. Istirahat kampanya Türkmenistanda pulu halktan alıp iştahat etmeyeni devletin demesine bütçetine koyuyor. Ya Berdi Muhammed cay vurmak için hayırlanıyor. Bir normalde devlet bolsa şoları etip boluyor. Yani devletin hatavına dede öz şol turistin dışarıda ötüp işleyen adamın hatavına şunatları edip boluyor. Gittiyen adamla hemmet ölen ama gittiyen adamla hemmet kesellen ama belli bir porsen şol yığılayan pul şoları näçesin nemette şoňa hemmet niýetdi. Bir denem ekstern etme döwlet budjetinden beri. Ekstern budjet. Ýöne isleýän haklar. Ne döwlet dolandyryp bilýärler, ne akıllary var, ne niýetleri var etmäne. Men bir zat edeyim, Atert. Sen öz pensioniýerlaryna çağılı ayallara $25 nem pul berýän. O pula ýaşap bolýan. $25 diýmeden 25 manat deten aşak düşürýär. 20 manatda 500 manat men ýaşa ýanky $25 bolýar. Ütgäpdi o. Owa, ine kä wagtda onun portfolio açyk ýokarrak bolýar. Sen bir ýurda gelýän pullar ýanky tebiga baýlyklar birinki şol ýanky gurbalyňky däl, terdarynky däl, oň tohumky däl birinki ata babaň goýup giden baýlyklar ol. Şu baýlyklarymyzy ýanky sandyk ýaly ýapyp giden, goýup giden baýlyklar, şu baýlyklary sen halkyna beren o. Şol $25 alýan adamlaryň çağılary daşarypda işläp öz ýanky enatatyny ekleýär. Öz ýanky çağılaryny ekleýär, öz aýallaryny ekleýär. Şoňa da çykdy jeden o. Indi bir ölen adamlara bir cesedini getirip beräýär doňarnaşlara. Şoňa meden o. Onda bular bir de hiç sat etmeyen bolsa, gaýtyp daşna çykjak bolsaň, senden ýene talap pul alýan bolsa, köçüde geçsen ýöne ştraf urup seni talýan bolsa, onu biz şular çalışmaly. Başga alaç ýok, başga ýol ýok. Sen şu gizilen, ay meniň işim däldi, ýene bir zat men häzir gowy Russiýada işleýän, o ýerde işleýän, men Amerikada dedi. Senki gowudur, ýöne doňarnaşyk gowy däl. Düzelmeýär şu zat. Şoň üçin biz galmaly. Her gün inni öň juma namazyna çağırýan bolsak, her gün mesçide barmaly. Biz ine Azatlyk radiosyna öý aýlanýarlar, emhemeşler mesçide barmak diýip. Ýüzlerine tüýkürüň, mesçide gidin. Allahyň öýü ol, olaň öýde. Ol sana hiç bir ýagdaýda bu dünýäde, o dünýäde kanunyň esasyna, ýanky adamçylyň durmuşyndaky şertlerde sana gadagynçylyk etmäne haklary ýok. Bizim motiv İksan portu emhemeş gelýär, portu milisi gelýär, korkuşup otyr. Şol gelen adamlara da düşündürün o, sen Allah'ın ýokmy papaňdan başga? Sen Allah inanýarmyň? Inanmaýan bolsaň ona näme musulman döwlet diýen? Näme sen hac arkadagyň bar? Näme hac terdaryň bar sen? Siz onu banditler o, siz maşennikler, siz arkada hacı, pacı diýip ýörende maşennikler siz. O näme mesçide barp bolany? Mesçide barp bolmaýan bolsa ona bular yığınamalı hemmeti. Ya beýle dämi? Ýazın kommentariyada. Biz sizi Ramazan bayram namazyna çağırýar. Şo ýerde biz galmaly, hormatly ýerleşler. Biz galyp şolary aýyrmaly. Şu ýerde bir kommentar ýazýar. Türkmenbaşda da ýarlakladyk, Gurbanlyda da ýarlakladyk, täze gelse prezident ýarlaklar. Gaty dogry belläkleşdim. Egerde biz hiç sad etmesek, täze gelen onu basyp, onu öldürip geler, onu ýarlaklamaly bol. Ýöne egerde biz galsak, şolary ýygnasak, sisteman çalışsak, hani sen ýarlaklak gör, jurnalist edil seni maskara edip, ine biz häzir maskara çykarýarsa, maskaraňy çykarar. Sen ýarlaklamarsyň. Eger ki prezident arkadagy diýdirmez,
Lüboy bir jurnalist, lüboy prokuror, lüboy adam TikTok yapıp külün çıkarar onu. Masaranı çıkarar. Etmedi onu. Şoň üçin biz sisteman çalışmaly. Häzirki sistema yallaklar üçin we paraxorlar üçin gurulan sistema we diktatorlar üçin. Halk üçin sistema ýokdur. Biz şonu halk sistemasyna geçirmeli. Keypin aýdamda o demokratik sistema geçmeli. Häzirki diktator sistemada sizin roluňyz ýok. Aýdyp dursa, ölseň jesedin neteren oklar. Ýagny içinden çykjak bolsaň para bermeli. Nirde baş olatdyr? Ine ödöklerde barmy? Türkiýe gitjek bolsaň içinde para vermeli. 1,5-3 miň dolar. Ýok. Nirde bar? Iranda barmy? Ýok. Afganistanda barmy? Ýok. Nirde bar? Demokratik Koreýada bar, Türkmenistanda bar. Şoň üçin döwletimiz ýok ha. Biz bize gerek döwlet kurmaly, bize gerek sistema kurmaly. O sistemada sen rol oýnaýan prezidentden. Prezident sen guluň. Ol naýomny menejer, wagtlança gelen çinovnik. Bular çinovnik bolup ömürlük oğlunu geçirýär, ol aktygyny geçirýär. Näme döndürdiler hökümeti? Hökümeti bular bardak etdiler, bardel etdiler. Şo bardeli biz düzeltmeli. Şo ýygnap hökümet düzeltmeli biz. Bizim borcumuz konstitusiýada her bir türkmeniň borçy. Ananyň ol gurbanyň borçy däl. Yallaklary ýygnap özüne vice-premier goýan dogun anlaşmagyň borçy däl. Bizim borcumuz halkyň borçy. Sen borçuň eşekkä bolup ýankyna aýdýan. Aýtýar gelenim bize muňa yallaklar. Yallaklamar, ananyň. Yallaklar. Yok, yallaklasan gene şu olur. Yallaklasan gene şu olur. Muhammed Öjü yallaklan ok gaýtyp yüzüne gelmeýär. Men yallaklam ok yüzüne gelmez. Bir topar aktivistler edýär. Siz yallaklaýaňyz. Biz yallaklandyk. Diktator bolsa da yallaklandyk. Sizi de haýyş edýär. Etmeň şonu. Minimum dym gören. Minimum dym. İçinizden töwürmüş oňa. Buna da Trump eğer diktatör bolubiljek bolsa, şondan başka diktatör boljak bolýan adam ýok. Ödüm yirgenýän zatlar jurnalistler. Her gün işi gutoranda hökmen jurnalistler önüne jogap berýär. Hökmen eden işi hakkında aýtýar. Ola da yüzüne basıp aýtýarlar. Falan ettin, düğün falan edin, bugün beydiydin deyip hemme göne hökmen jogap berýär. Şu bir zat etse kaptanına yem köşede miti. Demek Washington'da belli doğumuna önüne miti. Köşelerde miti. Şeyittirip şol Trump'ı diktatör eden akla. Ettirden akla şona. Şol için şop olmasa hiç bir yurtta paraxorçylyga aýryp bolanak, korrupsiýany aýryp bolanak, kanunsuzçylyga aýryp bolanak, diktatorlygyň özü emele gelýär. Şu mehanizm bir ýurdun içinde işlese diktator emele gelmeýär, paraxorçylyga aýrýar. Näçe şu mehanizm güýçli bolsa, şonça hökümetin içindäkiler aratda bolýar. Bu islenlik wagtdan biz nikakih problema kanun ýoksyz hökümet ýolbaşçylaryny çalışýar. Hükümetin içinden gelen oğurlanan adam ansatlık bilen gitmeye. Olu ondan halkını kırık gittiye. Yurdun dargadık gittiye. Yurdunu grajdanski uruşa yetirip gittiye. Şol için eğer bir yurtta parahatçılığı hem işi üpçün etcek olsa, hem işi öşecek olsa, hükmen halkı aktif olup hem işi hükümet yolbaşçılarının işini kontrol etmeli. Şona değişli mekanizmde de bulmalı. Şona da demokratiye diyelim. O zaman Haramzade Allamrat gelip bize diye olan diye agentler diye olan propagandistler diye Amerikan'ın başma yapayım mı? Bana gerek var şu. Şulardan öğrenen adım şu. Şunun hem işi halkının kovu yaşamağına hem işi ösyerliğine parahat bulmalarına sebep bulandan şu prensiple. Biz şu prensipleri yurdumuzda öz halkımız bilen yerine getirmeli. Şonda biz halkımızı öttürebilýär. Parahatçılık üpçün edebilýär. Kanunçuluk ornaştyrabilýär. Korrupsiýany aýrybilýär. Hiç wagtda hiç kim bilen uruşmaýar. Biderek gerdi. Hiç kim goşulmaýar ondan bilen işimizde. Haçanem biz hemmet bilen deň işlesek, eger şu wagtdan biz Avrupa gaz satsak 2000 dolardan satıyor. Ortaya da satsak 400 dolardan. Kıtaya 200 dolardan. Haysi kovu. Kanişne biz Avrupa bilen işlerimiz kovu. Biz olsan sayla bilýär. Haçanın biz açık bolsa,
hiç yanına günahsız olsa, nememiz açık olsa, etyen işimiz belli olsa, kemçiliğimiz olmasa, hem kişiyle den oturup den gepleşiyor. Kim kötülese şu bile işleşiyor. Hiç kim hem şuna karşı değil. Bir de var bak adamlar ki ay Amerikalı gaz için, neft için, yeni burada için bokunu ye. Sen Amerika şunu tatvilden gazını isteyenlik biznesmenden var sonra Amerikan kampanyalarıyla işleşti kovmi, Avrupa kampanyalarıyla işleşti kovmi, ya ortaya ki Kıtay'ın ki İran'ın bile. Han taylatında göreyim. Hem de kişilerle işleşti geliyor. Muhammed ağa, ine şöyle bir yer ya da bu düşünürse yurt gazdan oluşan var ya. Men öňe aýdyp gelýärdim. Häzirim yeni bir gaýtarýan MHM ve polis işleri dönýän. Siz gurbanyny gorujak bolup halky agyr ýagdaýyna saklaýar. Ýöne halkyň agyr ýagdaýy agyrlaşýar. Ya umumy kriz tolkunlar Türkmenistany batışlar edýär. Halkyň ýagdaýy diňe kynlaşar. Bir gün galar bolýyn, siziň hem Gurbanlyň hem Ferdaryň hem külünü çykarar. Inanyň, men bilýän Türkmen halkyny. Bular çıda iň gorkak çıdar, ýöne bir galsa, bular saklap bolanok. Şo ýerde kellen ketmese men zat bilmedim. Şoň üçin siz grajdan uruşny edýäňiz. MHM, polis, siz grajdan uruşny edýäňiz. O Raşid Meredov agent. Gurbanly Serdar ola akmyklar. Öz halkyna garşy görüşýänler Putinin gullary. Ýöne siz kime gulluk edýäňiz? Raşid Meredova, Gurbanly we Serdara. Öz halkynyň niyeti ýok. Öz halkynyň milli lideri bolup öz meçidini gurýar. Halky ýerde ölüp ýör. Halky ine Dubayda, Katarda, Bahreyn'de, Saudi Arabiýada, Eýranda kösenip ölüp ýör. Şolar çeken ogydyna. Siz kime gulluk edýäňiz? Näçe siz ministrlik bolup kezzaplar gulluk edýäňiz? Size näme boldy? Siz milli howpsuzlyk nimeti, milli diýäniň halkynky Gurbanyň howpsuzlyk ýa ministrligi däl. Ya milli polis gullugy däl, ya milli polis gullugy, Gurbanyň polis gullugy däl ho. Milli diýmek Türkmen halky diýmek ho. Men şunu näme düşündirjem bilemok. Ýöne neme dip şol Gurbanyň ýa-da ýapyşyp ýatylar. Murada Gençlik ýok, sizin geljeňiz ýok şunu ýapyşdylar. Birinjiden bu tarapyndan Gurbanyň türmeye salyp bölürýär. Beýlek tarapyndan ýabaklap halk sizi bu kurdoňda ýabak goýup bölürýär. Ine iki ýolumuz bar. Çıkın şol ortadan. Yol verin, biz özümüz gulağından tutacağız şu ikisini. Halka yol verin. Bolledinni. Öyme öy aylanıp, utanın yok mu? Öyme öy aylanıp, meçhide barmaň diýmek. Sen dilim näme şol atdyra ýaray? Sen musulman mı kimden? Meçhide barmaň. Muratullah bilen düýe çykyş edip sizi çagyrýar meçhide barmaň. Muratullah ne peýgamber mi? Ya düýeci peýgamber mi? Ya biz molla mı? Meçhide barmaly. Biz meçhide çağırsam barmaly halk. Ramazan ayı meçhide bar Allah'ın öýünde aýat okumasa niye okusun? Hiýway bulory. Men geň görýänem. Neme ýa severli kare ýakynlaýt. İslam bolsa, ine men Ýewropada ýetýärm Muhammed ağa. Günde iş. Şeýle bir sagat ýaly hemme zat işleýär. Şeýle bir kanunly işleýär. Şu Türkmenistana akşam tema geçýän ya günüň dowan maňa jaň edýär. Men kellämek bilemok. Inan dün bir jaňatdy, şun bir jaň edýär. Murada men döwlet üçin şunu etdim. Maňa kanun esasynda şunu eden oklar. Men o bütün ömrümü goýdum diýär döwlet üçin. Men kelläme sal bilemok şolar. Näil beýle bolýar. Bir tapor paragorlar 5-6 jaýdan gurýarlar. Bunun her bir jaýy häzir satdyk. $1-2 milyon var. Bir adam bütün ömrünü Türkmenistan galdırmak için janyny goýup, çağlaryny, maşgalatyny orta goýup, üstünlük kazanan bolsa, şoňa ýa kwartira beren oklar sebäbi, oňa ýa haky ýok. Haky bar bol, ay oňa kim beredi? Ya da kwartirasyny alyp ýerini beren oklar. Ya da ýaşaýan kwartirasyny afarnat eden oklar. Ya da jaýyny alyp başga birini beren bir kelle atyrjak der. Menim pikirimçe Muhammed ağa Türkmenistanyň prezidenti diýip gelip ýören Kezzap Serdar Berdimuhamedov döwlet durundaryny hemme rıçaklary, hemme ýanky açarlary MHM'nin polise berdi. Kellesini aldırma diýaly ediň, näme sen şonu ediň diýip. Bular medil edýär. Şoň üçin şular ortada böwet ýanky halk bilen Serdaryň ortasynda böwet
Hem pul alýar, o tarapdan Serdar gorkuzýar, bu tarapdan hem halkdan pul alýar. İki tarapda bular gül ýalçak. Ýöne wagty geldi. Häzir ýanky Ali Humeyni, Ayatollah Ali Humeyni ýaly lider, bir topar döwletler golýar, bir topar halklar golýar. Şol öldü. Siz kim? Hiç kim. Oň saýadyna siz nokodum däl. Ne şol öldü. Şoň üçin taýýar bolun. Ramazan bayramyna inşallah halkymyz galyp görkezler. Kimdigini we näme etmeligini. Şeýle ýene video görkezen Muhammed ağa sana. Ýok. Köp videolar var. Ine şu video derdim. Şu maglumata. Video derinde bir maglumat ine Sudan bilen Etiopiýa arasyna uruş başlady. Ýam granitsalaryna atyş başlady. Ýanky ol Trump diýdi. Men her gün bir uruşy ýanky ýatyrýan. Trump geldi bol uruşlar ýatanok. Ýöne bütün dünýäde ýarap başlady. Muhammed ağa muňa näme diýjekler? Bütün dünýä ýaraýar. Pakistan, Afganistan, İran, İsrail, yani Amerika öýden başlaýar uruşy. Öz ýatyrmany derek öz başlaýar uruşy. Rossiya, Ukraina. Häzir Afrikan bir topar döwletleri ýene uruş gidipdi. Olar hakda gurulma edemok. Häzir ine nimede Aziýada Vietnam bilen ýene bir uruşak bolupdy. Men düşünemok näme bolu dünýä. Trump uruşları yatıracak bolup Nobel premi alacak bolýar, uruşlaryň sanyny alyp başlady. Bu näme diýjek Muhammed ağa? Murada gönde şu ikinci Cihan uruşundan soň bir dünýäde täze düzgün girilýär da. Onda şu onuň strukturasy. Şoňa da esas alynan da Adam hukukları deklarasiýasy, ýani Adam hukukları deklarasiýasy Ustawyň konstitusiýasy hökmünde. Ondan şonu her kim kabul etse, şon dol yerine yetirse, köp büýdügünçilikden öwün alyp bolýar. Köp uruşlaryň öwün alyp bolýar. Iýminde dünýäde uruşyň öwüni almak üçin şonu yerine yetirmeli da. Ýöne onuň düzgünne de bir topar şertleri koydular üstüne. Dünýä meselen ýadyrny ýarag bar döwletler prava vetosan bar ýana etdiler. Düşünýärmi? O zaman her döwletiň interesi var. Bulan her gaýsam bir sistemada. Oň Sowet Soýuzy, Sowet sistemasyna Kitay öz nemesi bilen beýleki döwletlerde olady öz sistemasyna. Şol üçin Adam hukukları deklarasiýasy doly yerine yeten akdy. Şol üçin hem interesler de razny bolan üçin dünýä garaýşy, bäfitler razny o konfliktleýmişe bolup geldi. Ýöne belli bir derecede bir topordatlar ornaşdyrdylar. Meselen ýadyrny ýaragy hemme döwletlerde bolmaly, aljak boldy bir tor düzgünlere, dünýädäki Marskoy nemeleri, granitsalar belli etmek bir topor işle edildi. Ýöne Adam hukukları deklarasiýasyny gödek bolýan döwletlere çäre görmäge mehanizmleri ýok. İşlenek, bar mehanizman işlenek. Ve bir devlet veto koyuyor, iştahat edip bolunur. Şol üçin dünýäde Adam hukukları deklarasiýasyny gödek bolýan devletlere çäre vurup bilmese, şo taýlarda ýerdegi uruş bolýar. Grajdanski uruş bolýar, komşular bilen uruşýar. O Afrikada o Etiopiýa bilen Sudanyň hemişe şol ýanak dawalary bar. Hemişe bar. Häzir ortaýadan Ukraina çözmegi bilen onu ýygyna geçirip 143 tan döwlet şonu ýadygardy. Ýöne şoň garşyna hiç çäre görüp bilmediler. Bir döwlet ki özü garant bolup oty Sowet Bezapasnysty, özü bir öz başlyk döwletiň üstüne çözüldi. Gruziya çözdü, Ukraina'nın bir bölüğünü, Krim'ini aldı. Hiç saat edip bilene. Şunu hemen anlatıyor. Yani sen dünya düzgününü bozup bilsen, ne etsen bolýar. Şol için hem şu mekanizmde işlemediği için inni dünya tupike diredi. Eğer şundan geçirilmese, dünyada täze düzgüne geçirilmese, şu uruşla hemişe devam eder. Häzir ki uruşla da täze düzgüne girmenin en uğrunaki görüşler. Şol için
Şu prosesde giyindin başladı. Tədəki dünyada olsun. İnni Adam Hukukları Deklarasiyasının gödek bodayan devletlerin ornuyor. Berdi Muhammed yanak adam bir yurda eye çıkıp halkını beyleki devletlere kulçuluğa uğradıp yurdunun içinde bir kanunçuluk türmelerinin içinde adamları kötep hiç kim barlayabilenak, hiç kim bolyandatlardan haberi yok. Halkının baylığını satıp bir tovar diktatörü Putin yanakları, agresörlere kömek etip oturmak inni bolmuyor ya İran yanak. Bütün regionda teröristik toparlar döredip beyleki yurtların içinde gödek koşuluş verme inni ruhsat verilmiyor. İran yanak agresör devletlere yadırını yanak yatamağa ruhsat verilmiyor. Raketa yatılmağa ruhsat verilmiyor. Şolun karşısında çare verip başladı. Şol için biz bir etapta 3. Cihan Uğursu'nun içinde hemme köyüne çözülmedik problemler yüze çıktı. Şol için hem sağını köpelli şolam basırılıp yatan problemler hemme yüze çıktı şunu elini çözmeli. Çözüme başladılar. Men şeyle karayar Murat. Men häzir agzym açmalylar. Men sana bir teman adı vereyim. Sen gürlede men edil 10 sekund bana wagt. Bu. Ha näme akılmaydı. Birinci bilen ine maglumat geldi Türkmenistan'ın Türkmenler nähil alıp gidýärler. Şo boýunça häzir aýtjak men aýratyn tema dersin. Alıp gitýärler nereden alıp gitýärler? Türkiýeden Türkmenler nähil oglap alıp gidýärler. Şo boýunça häzir aýdalym ýa-da soň aýdalym indi kepleşiklerden. Bilme aýtdyýdan aýdaýyn men hemme ba olam. Men büyük çıkışımda aýtdym. Şunu yeni bir gaýtalap düşündürseňiz ýa Bolýar. başga adamlar bolýar. Formaty ileşer ine Muhammed ağa bir topar material alyp Türkmenistan menem alýan Türkmenistandan. Dedi subutnama wa Türkmenleri Türkiýeden nähil oglap alyp gidýärler. Şu arada Muhammed ağa aýdar. Aýdym Muhammed ağa söz söze. Bor. Kabul bolsun burada. Bor aýdym bolsun. Hormatly vatandaşlar, sizin emmäňiz eşdendirdiňiz habaryňyz bar. Türkiýede bizim aktivistlerimizi zor bilen giyip bir kanun yolu bilen Türkmenistan'a alıp gittiler. Kaneşna bizatta Türkiýe polisiýasynyň eli bar. Bir topar hakyna tutulan, pul bilen satyn alynan çinovnikler da bardy. Bunu iyi giderli bula ettiler. Birinci Özbekistan'a da ekderler var Cuma Saparyan'a. En sonkuları Alişir bilen Abdullah Urusov. Alişir'in 4 tane çağat var. Türkiye'de hemmesi hadir kanuni yaşına yetmedik çağa. Ayalı şu tane. Biz şunu giyinden ilerledik. Bütün dünyadaki yukarı uğravalara çıkardık. Hatta onun içinde nebelli yiten adamdan komisiyetine sudunna delanam kaldırdık yani cinayet işin kaldırdı şuları gözdeyerler. Türkiye'nin içinde de hemme instansiyaları biz geçtik. Alişir bilen Abdullah'ı nettir Türkmenistan'a alıp gittiler. Sebebi Türkiye'nin polisiyeti Alişir bilen Abdullah'ı alıp gittilerler. Şu alıp gidenden sonra şolara hiç illi haberi yok. Olar göveryak dediler, son onun göverdik. Biz nire gidelim ne bilemdak dediler. Yöne hemmesi yalan gurrumla. O zaman biz şunu iderlap başladık. Şunu hemme stansiyalara yettik. Ankara'da in sonki Suudi karar çıkardı. Türkiye'nin prokuraturasına buyruk verdi. Şolun nirdeligini, nehili yitelligini iderlap ugalovni iş açmalı. Şol işi prokurora hadir tavşırlı. Edirne böyle şu tadaki prokuratura tavşırlı. Bizim oğlanlarımızın hemmesi şu Edirne'den alıp gidiliyor Türkmenistan'a. Türkmenistan'dan bir aktivistimiz bizim şu hakkında doğru bize ses yazgısı bilen hemme adı ba dokumental ne men şun prokuraturada uğrattım Türkiye'deki qalallardan yine uğradır. Ondan şun esasında nettir bula Türkiye'den bizim aktivistlerimiz alıp gitýärler. Şu birinin gurrun vermeyi bilen yatan eken 2 tane polisiýski gelýär, sen türmen başları çağırýar diye. Bunu alıp baraya kala 2 tane halatlı adam gelýär. Bir stekan sar su şunu içirecek bolýar, ol içmeye.
Ozan burnun yanına baranına şun iyisinin özü şun başını aylaya. Ozan baş aylanından biraz nimet alcıralaya şondan bokurduğunu uyarla. İçenden son bir diye başmaylarını piş zadi bilemek diye şondan neye bir maşine yüklepti. Kargo usulü. Kargo Aeroport edip kargo. bildirip Yani beylik adımın çıkan yerine nerede kamiyastın. O yüklüyor daşan yerde karga mindirip yani paso konsuluk ediyor ödem. hava hem mi konsolun işgali. Yemeğe ihtiyat samaryonun kaptanı karga usulünü çıkart koyuyor. Yüklü. Hava Türkmenistan'a alıp gittilerdi. Şun yana köp bizim aktivistlerimiz alıp gittiler. Şu bir kovuka var. Sebebi Türkiye devleti inni özünü Berdi Muhammed'in eden cinayetinden daşlaştıracak oluyor. Bizim haberimiz yok diyecek oluyor. Hem mi günahını Berdi Muhammed'in üstüne ve Türkiye'de bir topor satılan çinovlukların üstüne atacak oluyor. Sebebi Türkiye devleti bilye eğer şu mesele inni yukarı uğravına çıktı, onun uğravına adamı hukuklar hem meri barmadık yeri Gagıskı Sude Çellinci vardı. Европейский parlament sebebi görüntü yuristler şu üstüne işlev oturdu. Dayanç prava zaşitni kuramalı hem dokümentler uğrattılar. Şu üstüne bu işten işlev. Türkiye devleti hem şunu biliyor. Şunun için şu meseleni inni çözecek oluyor. Şu inni ne ayırlık oturur. Mani yarım yaltedi ve otur bilmerler. Sebebi bir kıyıgırı oturup dünya biliyor. Şunun için ya Berdi Muhammed'i mecbur ederler. Şoları iyivine getirsin. Ya da Berdi Muhammed şoları hemmesinin akiderlerini Türkmenistan'ın içinde çıkarar. Barın yaşayan özümüz gelin deyip çıkış edin deyip ekranını görketmekler mümkün. Şeyittirip özünü aklayacak olurlar. Şu sebepten biz şu haberlere karışarak şu tarafta prokurorları tavsırdık. Belki biz şu yakınlıkta o haberleri öz aktivistlerimizden eşler. Sağ olun Muhammed ağa. Biz efirimiz devam edelim. Ruhsat versin. Bir minut. Yine indik videoya koyayım. Sevdim. Yine İran'ın ulanyan raketlerini sevdim. Hipersonik değil ya da. Görünen ekranı. Bir minut. Evet. Yine şunu yankı balistik raketi değil ya. Balistika değil ya da. Ukrayna'da ben gördüm. Şunu uçuşunu. Şu yerde yankı İran oraya. İndiki videoyu görüyoruz. Yine ünsörün şu yerde Fransa düşündürüyor. Neyli samolyotlar ulanıyor. Amerika ve şoları neyli sapravazeyne oluyor. Neyli şoları yankı bomba oluyor. Ünsörün. Bombardier furtif B-2 Spirit pourrait être abattu. Yine şu B Spirit değil ya da B2 Spirit değil ya. Şunu yankı elementarını 90. yılın samolyotu şunu yıkıp biliyor. Hakikaten ya bu Şturmaboy yankı samolyot beylikten olsa yankı bomba atan samolyot. Yine bir ayrıtılık var. Şu samolyot 20 kilometre yukarılıkta uçuyor. 20'den yukarı. Şu samolyot olsa 10-15 kilometreden yukarı kalabilen o. Par un chasseur iranien de 3e génération, ça paraît impossible, mais le B-2 Spirit n'est pas un chasseur, c'est un bombardier furtif, conçu pour emporter des bombes et frapper derrière les lignes ennemies. L'abattre n'est pas simple. D'abord, le B-2 est extrêmement difficile à détecter et à suivre. Yenilikler de yönü katı kıynet ya. B2 bunu yankı detekte ediyor da yankı şunu tapmak katı kıyın sebebi materyali, yürütü materyali oluyor. Şunu yankı radarlar almaz yani. Au radar. Et ensuite, il peut voler à environ 50 000 pieds et frapper. 50 kilometre yukarılıkta uçup biliyor diye de. Şu yerden hem yani bombalarını biliyor. Beylik samolyotlar 15-20 kilometreden yukarı geçen oklar. Yani şturma boyunca samolyotlar zafat etmeyene, atmayana. Yine şunun için ikisinin yankı büyüklüğü dürlü şunun için bulur çakılış bilen o.
à grande distance, réduisant la fenêtre d'interception pour les anciens chasseurs. Même si le B2 est repéré, ces systèmes de guerre électroniques peuvent brouiller et dérouter les missiles entrants. Et le point le plus important, c'est ceci. Kaçan radarım şonu egerde keskitlese diýär-de ýürte tehnologiýalar var, raketa berende ýa-ni fos bolanna ýa-ni falşiwy danary berilýär, raketa başga tarafa uçýar, şunu ury bilen okdiýar-da. Ýürte tehnologiýalar var. Le B2 ne vole jamais seul. Il vole avec Yine B2 hiç wagt ýek gözü uçan okdiýar. Ýygyna iki tane her tarapyndan şturmawikler, ýa-ni samolyotlar gorýan. Ýygyna radiolokasiýonly, ýa-ni şunu alyp barýan samolyot, toçkalar berýän samolyot aşagdan dağılar alyp, şunu komanda berip, şu bombadan ýa-ni bombalar nokuda düşýär-de. un dispositif complet. Chasseurs d'escorte, avions de guerre électroniques, Yine chasseur d'escorte diýär-de, şular iki tane ýa-ni şturmawikler. ravitailleurs, Yine avion elektronik, ýa-ni elektronik anlatyp barýan samolyotlar. et commandement contrôle aéroporté. Yine şulum komandaman kontrol ýa-da ýa-ni ştab komanda berýän şu samolyot. Diýem şu B2'ni 4 6 8 samolyot alyp barýar. Un bouclier conçu pour contrer toute attaque majeure. Même logique en mer, un porte-avions peut être menacé, mais il ne navigue presque jamais. Yine inni şol ýa-ni ul gaýaklar, samolyot götüren gaýaklar nähili ýörýär. Ondan gowy düşünýär. Ünsörün. Jamais seul. Il opère au sein d'un groupe aéronaval, destroyers, Yine şu daşynda grup var, aeronaval diýende ýa-ni hem samolyotları urup bilýän, hem ýüzüp bilýän urutýylykdy. et souvent un croiseur pour la défense aérienne, sous-marin pour l'écran sous-marin et 3 tane gaýyk, kaptanyna da ýürüte podvodny lodka, ýa-ni alyp barýan suň aşagyna berýän gemi. navire de soutien, faisant du porte-avions le cœur d'une forteresse mobile. Donc, en théorie, c'est possible, mais en réalité, les atouts les plus précieux ne voyagent jamais seuls, ce qui rend une frappe réussie extrêmement improbable. Saviez-vous que l'avion le plus cher du Yine monde şoň üçin ýitki köp däl Amerikan tarapda da sebäbi bulan ýa-ni nimedenle komplekt edýär-de. Ýa-ni uruşy bolanda diň awtomatda kaptanyna pulemyoda, ma pushkada, ma tankda, ma komplekt bolup ýa-ni uruş edýärler. Şonu diýjek boldum. Yine Izrailde bolýan bombardymanyň aşagyna bolan ýitkiler de. Attention all ships, attention all ships, attention all ships. This is Sepah. Yine ünsörün şol Ormuzki praliv diýilýär-de, ýa-ni Kizil praliv men görkezdim öňködekde. Şonu baglady neme Iran döwleti. Şo ýerden geçen galyklar bu urýar. Şol gark edýär, urýar, şol ýa-ni ýürüme diýär, baglap geçirden o gaýyklary. Navy, Iran Islamic Revolutionary Guard Corps Navy. From now on, all İnne serden şol nähili İran İsrail urýar. Görýärmi? Tik ýylakdyr kwartallary. Şol Yalan arlaya. Oy emmet bula falşiwi yalan emmet. Mun ýanaklat ýok burada. Okey. Yalan ola emmet. Yine Türkmenistan ünsörün şu ýerde de ýagny samolyotlaryň sesleri eşidilýär. Ya Amerikanlar bizim üstümizden geçip gidiyor. Ya da Türkmen ýa-ni istribiterler. Men bilem oktoşdy. Men diýjek bolýanym Türkmenistanyň uruşynyň içinde. Uruş kaptanlyk ise sen içinden salatlar geçirýän samolyotlar üstüne uçýar. Sen diýmek ýa-ni territoriýaň bilen kömek etdiň bolýar-da. Yo geçenak Murad ağa. Türkmenistan'ın üstünden geçenak. Bir özlerininki şu an hem Özbekistan nemetye, training etiyeni hem özlerininki. Ya şu şirketler qaragulýamy bilem Hava yo bir neme Türkmenistan'dan hiç zaten hayırlana. O geldi o pasolstvar nemetme için mi ne hazır hiç zaten net
nemeden Azerbaycan'dan ne Ber'den ne Türkiye'den hiç ile hayırlanaklardır. Hatta Irak'ın içindeki vayenli bazasından hem hayırlanak. Amerikalı dine avionoslun üstü bilen şu atlar nemet yerli. O Gudagaskar diyem nem bir onam Angliçalı ruhsat vermedi. Nemeden hem Kipir'den hem hayırlanak. Dine şu İbrahim yanındaki şolong üstü bilen edi otillerdi. Evet, proxy'lar bilen. Yine TikTok'ta da Talib'i oğlak gittim arkada. Yok, Talip var. Talip açık dincaliyet yani. Anfat'ta günle çıkış edip seninle efirlerde oturmak Anfat'ta. Sebebi inanın yönü efirlerde oturup seninle efir geçirmek özünüz et görün katı kıymetli. Şunu etecek olsam sebebi vaktın alıyor, canın alıyor, yani kellen alıyor, katı strese düşen sebebi din ağrıdatları, gurgun ediyen, görüyen, ondan sonra senin yani psikana açık tesir var da ya diyen. Hani bir 50 erecek olsun şuna? Yok oraya da yok. Yine Muhammed abi şu video bilemek için mi yalan mı? Yine İsrail. Yine İran koyuyor. İsrail. Ve de burada İsrail'le 10 yana biraz düşeni yok. Daha neyse tam raket düşeni, vurullarına düşeni yok. 10 yana bateriyadır. Hiç yerde haber edilen ha. Bir İran var ha. Dine onu neyse tam Amerikan küyütan saldatını öldürdük falan. Doğru 10 yana kavarır. Lojne. Yine Muhammed abi şu informasyon kanal veriyor şimdi. Attaque iranienne sur Israël frappe meurtrier dans des quartiers résidentiels et destruction massive. Yani adamın yaşayan yerini atak ettiler. Mümkün. Bu yana yok. Burada hiç yana yok. Yalan bulan. Burada. Yalan. İran vuranak on yana. On yana vuran yer, vuru bilen yer yok İran'ın. Men sekund hem Breaking news veriyor değil mi? Yine Tehran'ı vuruyorlar. Amerika bilen İsrail, Tehran'ı. Yine breaking news veriyor. از اینجا میاد از اینجا Gwende Mrada men brat düşündür şöyle. Gwende Mrada Amerika bilen İsrail vurallarını şu an esasen vuruyan yerleri vayenli bazalar İran'ın raket oklayan lancerleri neme raketalarının ıskılatları vayenli çağısla ministerlikle ondan parlament prezidentski ondan sonra Khamenei'nin beyti ondan sonra yan şun stadyonu vurdular stadyonuna yan vayenli teknikleri şu takip ediptirler olan stadyonun hem mesade bir zali şunu vurdular dine vuruyan yerleri şun yani aeroportlarını vurdular vayenli dronlarını vurdular şu neçellin İsrail bilen Amerikan vurallarına hükmen televizyon eden Fars diline Niran vuracak olduğu önünden abyavidet yerle şotadan kaçın bir şotayın bambid edecekti. Doğru men önlememde koydum. Günne her sekundda abyavidet otille. Yani şotadan gidin şotadan falan ödem toçnu udar bilen vuruyan. Ondan bir tane mektebi vurdu deyip ayttılar da mesela şu videodan bollu işi birinci günlerine şun Amerika ministeri Uruş ministeri dedi bir de şun yana kavarlı bollu yöne biz toş buraya bizim vurulmada bir yöne bağırlar dediler. Doğru. Ya şunu söyledim şu balistika. Ben şunu Ukrayna'da gördüm. Şuraya şu uçuşa balistika. Yani raketlerin dürlütü var. Yani dronlar var. Uri yani kanatlı dronlar var. Şahitler balistika, balistik raketler. Balistik değil ya da yine şuraya söyledim. Bu problem raketler. Ve tonik, sverskоростной raketler var. 15-20 Mach gidiyor da. O sesin tezliğinden 9 etse çat gidiyor. Yani şu balistika.
Ya bu yanakları hiç yerde yok. Bir dere koyun. Yine Dubai, Muhammed Afet. Ha. Otelin aşağına parkovkorda yani matraslarını getirip yatıyorlar adamlar. Şu bilin efirinde Dubai'den bir yer ya. Dubai'de 60% yani bakanlar kaçtırıp geldi. Yani yine şunu yani Avrupa televizyonları okuyor ne heli gidlenip raket atıyorlar yani İsrail neme İran'ın nemeleri koşunları diyor. Yine şunu giperzvuk değil yani. Mümkün. Muhammed abi yine esas bizim temamız Azerbaycan vardı. Mümkün Nakhiçevan'a yine drone geldi. Şu arada da biz hazır gurun eder. Muhammed abi son videonu koyacak on son. Gelin şu drone vardı gurun edelim de şu Nakhiçevan'a ve Azerbaycan'ın Nakhiçevan aeroportuna yanlışmadan drone geldi. 2 tane drone geldi Cemi gelinle ha. 5 tane yerli şun Murat ağa son kayda. Men şol okan Birini vuruptırla dördüsü geliptir. Abo 4 geliptir. Yine şu dronelar boyunca size ne ýa-da maglumat var? Yani şunu İranlar uğrattım ya da başka bir uğrattı mı? Näçe Azerbaycan'a gelýär, Azerbaycan öz şiitleri, Azerbaycan İran'ı gaýtyp gollap çıkışlar edýär. Näçe şoňa dronelar gelýär? Şunu bir düşündirsem. Murat ağa birinciden İran'ın şu uruşda esası alıp barayan siyaseti şu propagandadan ibaret. Eğer bize zat diýseňiz biz hem öz halkymyzy garar, halkymyzy gyrmagy da taýin görkezdiler, 40 000 adam garyp hem regionu oda çıkar tapawut ýok bize ol haýsy döwletlerini. Şonam ýerine ýetirdi gözde. Iraga nemetdi. Bahreyn'i vurdu, Kuveyt'i vurdu, Katar'ı vurdu, Dubai'yi vurdu, Saudi Arabiyan'ı vurdu, Oman'ı vurdu. Gönder, şulan Oman'ın en yakın anamdar doğusu. Ondan sonra o tarafta olan vuryanlar grajdanski obyektli, airport, otel, şuları vuryanlar. O Amerikan bazalarda onu hiç ödem iyiydi giderli. Sebebi bir sel var. Şu devletleri Amerika ayağına yıkıldılar, hayiş ettiler İran'ı bombard etmesin. O zaman bir Türkiye'ni vurdular öngün. Türkiye'ni balistik raket bilen, ödem Irak'ın Siriyan üstünden çıkıp barıp o anırda neme düştü yöne NATO güçleri onu vurup yatırıyor. İnnen Azerbaycan'ı vurdular 5 tane drone atıyorlar, birini Azerbaycan'la koydu, dördüsü barıya, biri bir şkolun kaptanına düşüyor, biri aeroporta düşüyor. Bir 3 tane adam yaralanıyor. Hadir kim neme haberine var. İlham Aliyev Khamenei ölenine yürüyte İran'ın pasolsvatına barıp öz lişni ödü kıyınan çıkartını verdi. Barıp şu tadı jurnalına da kol çekti. Ondan sonra öngün İsrail Livan'a çözdü. Livan'ı napadat etti hem yerden hem göğünden. İran'ın pasolsvatını vurdu. Elif şotada, Elif yürüyte Livan'ın İran'ın diplomatlarını alıp geldi. Elif şunu şey diye, bana diye bunun diplomatlarını halas edip yön, bu haramzadalar bizim yurdumuzun üstüne çözdüyor dedi. Şunu şey diye ama aitti bir şerefli. Siz hükmen cevap verirsiniz dedi. O zaman ikinci diyen daha.
İran'ın Daşarı İşler Ministerinin ornmasarı çıkış edip aytdı. Men haberim yok dedi. Kim atandı bilemek dedi. Olan ofisalini beren haberi şu. Yöne İran bir devleti ki bu uğraşta hiç kim filana. Onun doğusu yok dünyanın gözünde. Onun bir ideologiyası var. Şiizm yani Sehyonist Şiizm nemeleri var. Şol için ola öz halkını bütün Müslümanları kırmağa tayin ta öz maksatlarına yetsin. Şol için olara dost diyen zat yok. Ondan sonra bunun yine bir mentalitesi var. Eğer sen korkyanlığını bilsele çekinyenliğini beter üstüne napadat et yerli. Türkiye ne illi İran'a kömek edecek oldu. Bütün İran halkı Türkiye'ni neme etmeli, tavarını alman, Türkiye'ye gitmeyen, İran'ı kollayan içindi. Abla da olsa Türkiye'ye çözdüler. Sebebi Türkiye korkyan mı kadıydılar? Azerbaycan korkyan kadıydılar. Pasolstva var Ayetullah Khamenei'nin ölünü kıynanç bildirenler. Bu korkyanın bildi kayten beter bombok. Şunu yanak bula haramzada. Şunun için ben aytacak olayandadım Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün Türk devletlerine. Siz eğer şunun karşısında çare görmeseniz sizin hemenizin üstüne bomba oklayası. Şundan hiç kaçıp tıp bilmeyeniz. Buna biz gittik regionu oda çekip gider diye. Aytyan, ofisyal televizyonda aytyanlar. Biz regionu. Şunun için mara şu da yine bir daha da subut etti. Komşu devletin içinde adam hukukları, deklarasiyeti bozulsa, öz halkını kırsa, demokratiya bulmasa, yapık devlet olsa, İrdiviç sen hemme yıllar kazanan dağdın, üstünen yurdunu bir günün içinde oda çekip bileyenler. Şunun için özüm östyenli beğenip oturmalı, komşunda şunu yanak zat bolup dursa. Eğer Türkmenistan'da halk köse otursalar, İran hiç vakit ötü bilmeye. Sebebi Türkmenistan'da hükmen iri güç uruş bolya şöyle yayrayalım. Şunun kun İran'da bol otimi. Türkmenistan'da da haramdağda ben arkada koruyanlığı oturmadım. Bir tane rakete bile nem hükmen emet yaşıyor. Biz ön ayttık ha Türkmenistan'da çocuk bilir mi diye. Biz hava şeyle analizimiz vardı. Azerbaycan'da çocuk Türkmenistan. Şimdi Türkmenistan'da çözüyor şey. Karamdağ'da ne eli mescidin vuracak orada vuruversin. Ona kayıttım onu Müslüman hasap eden hak bula. Onu adam hasap eden hak. Hükmenem buraya. Yöne bunu övünce o tesirli Amerika devletleri vurup başladılar. Hemen inni şu atlen 76% raketni potansiyelini vurdular. Ondan sonra 73% nemesi kurtardı, dronları kurtardı İran'ın. Şu an İran'la o nemedadı lancerle var rakete noklayan şontuyor. Orsiyetten alacak olup dün gepleşik geçirdi İran'ın Daşarı İşler Ministeri. Orsiyet ne ettim İran'a vereceğini bilenek, verer mi vermer mi olan belli de. Sebebi ola da şuna teredi otu yerdeyine. Şunun için İran'ın praktiski şu atla men potansiyelleri utoruk geliyor. Amerikalı ve de İran'ın vayenni Marskoy vayenni potansiyelini dolu dargattılar, unuştajat ettiler. Şu atla o yankı neme var geçelge denizde İran kontrol ediyor Amuski Preliv diye. İran şu an kontrol edip bilene on kontrolü Amerikalı'nın eline eğen geçti. İnne deydi şu tağdan karabılları özmet geçirir, sapravajlenevelen deydiler, şun abyavid ettiler. İran воздушный пространство dolu Amerikan kontrolüne geçti. İran'ın proto-воздушный sili yok, işleyen. İran'ın samolyotlar, vayeniniz hemmesini unuştajat ettiler, hiç illi potansiyeli yok. Şu taraftan İran'ın inni kalan yenil yararlı. Yakın aralıktaki atıp bilen raketaları. Şunun için bulabilen inni. Yakın hiç de edip bilmeyecek, hiç de ispasoblu yok zatları vurmağa akmal. Ya da şu tarları terörist uğradım, göçürür, bomba koyup göçürür.
İran'ın edibilecek daha şu. Regionu bulaştırmak niyeti oldu. O zatları otursa o zaman adam uğradı. Şol için Türkmenistan şunu etmeli da Azerbaycan'ın granisalarını doğru yapmalı. İran'ın kültürlü centerlerini doğru yapmalı. İran'ın pasolosluğu ile işleşen adamlar doğru kontrolle saklamalı. İran'a gidip oka şu da katlayan adamları patnablu deney almalı. İran terörist hareketler regionunda inni köfeller tebebi raketler oturdu on yana potansiyeli yok. Şu da atlara yatar. Şol için şun Türkmenistan'ın pasolosluğuna Hamine'nin nemesi için daha da aşırılı. Kim kıyınç bildirecek Şuna da baramam. Bardınız kuturdunuz. Hemen Türkmen devleti kontrollerler dedi. Hemen şun yana sizin İslam'ınızı görse sizin üstünüze şolarlar. Şunu şun etmeliler. Türk devletleri de şu İran'ın şun yana hareketini berk reaksiye görkezmeli. Katı reaksiye görkezmeli. Neyse katı dursa bilsene şunu İran'ın hükümeti yanının teretmeni geçip gidiyor. Bunlar korkulmalı. Bunlar güç bilen, dünyanın korkulmak siyaseti bilen 47 yılla uspeşni ettiler, yönü inmiş onu ettirmeliler. Bula inni korktum. Türk devletler bilelikte şu atlı beyanat yayratmalı. Türkiye devleti hükmen cevap vermeli. Azerbaycan bir okuna 10 tane ok atmalı. Şunu etmese iyiden kesmeye İran. Hemen söz aydı vakin şunu etmeseler şu yurtları bulaştırıyor İran. Ay görürse inşallah Türkmenistan'da bir hiç tat bulmasın. Neyem olsa da bir İran devletini olan bir halk onun problematı var. Şu halkın öz problematı bir boşlamda yani bir de şuradan yankı ziyan gerekir. Muhammed Ağa, şimdi Türkler boyunca da bir komentar ettik. Ümit şunu bir dinlen açık şöyle Türkler aydiya. Çok önemli bir açıklama geldi, bir füze açıklaması. Ayrıntısını şöyle paylaşayım. Bir balistik mühimmatın etkisiz hale getirildiği duyuruldu. İran'dan ateşlenip Irak ve Suriye hava sahasını geçtikten sonra Türk hava sahasına yöneldiği tespit edilen bir balistik mühimmat Doğu Akdeniz'de konuştu. NATO hava ve füze savunma unsurları tarafından etkisiz hale getirildi deniliyor. Şimdi biz halihazırda İran Savaşı'nı konuşuyoruz. Bölgeye yansımalarını konuşuyoruz. Uzunca bir süredir de bu konunun İran'daki gerginliğin, savaş durumunun Türkiye'ye bir yansıması olur mu olmaz mı diye sorarken şimdi Milli Savunma Bakanlığı diyor ki İran'dan ateşlenen bir füze etkisiz hale getirildi diyor. Bu konuyla ilgili ayrıntıları paylaşayım. Tekrar okumam gerekirse İran'dan ateşlenip Irak ve Suriye hava sahasını geçtikten sonra Türk hava sahasına yöneldiği tespit edilen bir balistik mühimmat Doğu Akdeniz'de konuşlu NATO hava ve füze savunma unsurları tarafından zamanında angaja edilerek etkisiz hale getirilmiştir deniliyor. Şimdi birazdan Ankara'ya da gideceğiz. Bu konuya dair ayrıntıları yine arkadaşlarımızdan dinleyeceğiz ama tabii çok önemli ve sıcak bir gelişme. İran'dan ateşlenen bir füzenin etkisiz hale getirildiği söyleniyor. Doğu Akdeniz'de konuşlu NATO hava ve füze savunma unsurları tarafından. Yapım tüm yok diyor. Şunu bir komentarı versin Muhammed Ağa. Şu yankı aydınlığı da İran ünlüğün bir tane balistik raketanı Irak'ın üstünde Suriye'nin. Şöyle bir mi iki? Bir tane balistik raket. Yani onu NATO'nun nemeleri vuruyor. Yani İran belli, maksadı belli, nira vuruyanı belli, nemedik oklatta. Yani bilmeyen neden daha diyor. Balistik raketa her bir vayenlilerin eline kıdattı. Onu spesyalistlik ya emmedi yok korkaman devler. Beden Azerbaycan'ın kıyını aydıp bilirler, ay öğleri edip bir yer falan etti. O drone. Yani onu edip bilmeye. Şu Türkiye'nin asker meyalliği. Bir de Türkiye devletinin yanlışı şu neçerli. Türkiye devleti eğer İran'ın içinde bolyan vakalara, adamların karşısına edilen cinayete, halkın tarafında durup hareket eden oldu, Türkiye tarafı karar vermelilerdi İran. Yani Türkiye etmedi. Türkiye İslam'ı sözünden korkedi. Türkiye kayıtın
korkup birden bize zat bolamasın falan bir tor bir direkt zatlar nemedip özünü pat udar koydu. Şol için Türkiye hükmen öz siyasetini İran marada ütkötmeli. Olara yaranıp sen olun goyunu taf bilme. Olun sen kanim düşmanı. Ola ideologist sana düşman. Ola Şiiler bir Şii'en de Şii'en sehyonistleri. Bula bir topor bulan hemme Şii'li kollanak ben sana adır görkedeyin. Afganistan'daki hezara Şii'li neyme diye. Başlam rada eğer ben şun demesin prosto görkedeyin. Kulağısın fetva verdi. İran'la kollacak olamam. Hamene'nin ayetine baracak olamam. Biyanet yaylatacak olamam. Bütün Şii'lerin düşmanıvi. İran'ın şu Hamene'sinin Şii'leri bitiren diyanını tarihte için getiren aktı. Eştada kıyırıp aydı otuyor. Biz diye kırmanı verdi. Nerede? Evet. Bizim diye yaş oğullarımız satın alıp diye bir direk uruşlara koştu. Suriye'de kırdırttı. Hem yeke yüzüne aydı o diye İran hükümetine. Neme Irak'taki Ayetullah Sistani başından karşı Hamene'yle. Bula tebe başka Şii'yle. Bula Sehyonist Şii'yle. Bula İmam Mehdi'nin gelmeğine yol açmalıyıp dünyanı bulaştırmalıyıp ideolojisinden uğralıyor. İran'ın encümene hücciyetiye deyip o Şam vaktinden düren Şii faşistlerinin nemeleri. Aha. Nerede methetine başlayayım? Muhammed abi, bolmasa inip bir şekilde görkezler. Yo ya. Aha. جمهوری اسلامی ایران به نفع ما نبود و به نفع ما نشد بلکه این نظام به ظاهر اسلامی یا ظاهرا شیعی خسارات بسیار زیادی Şu men yankı değerlemayt yani. جان Ben öz nimelemde koyuyorum. Hem Şii'yle fetva veriyor. Bula Şii'ye diyen yetirerler bunu. Şunun için İran'ın hükümet bir faşistlik hükümet. O Müslümançılığı da değişiyor. Daha Şii'lere değiştiriyor. Doğru. Yine bir video görelim Muhammed abi. Doğru aydan şol İran'ın hazır yağdayı. Bu ol nime diyor banzai. Banzai bolanlar kamikazalar banzai'ye gidiyor. Banzai demek menem ölüyen hem yanılan öldüren. Banzai demek. İran hükümeti hazır şu uçtu. Biz yıkılar bolin bir topar devletler bulak gider deyip nime diyor. İsrail'den başlap Şantaj ediyor da banditli yani. Bahreyn, bolmasa Dubai'dagi hükümeti häzirim şoktu. Bizin hem raketalar gelen düşünen oldu. Häzirim şoktu. Ine Dubai, Katar, Bahreyn, Oman, Saudi Arabiya devletleri inni olurum nime karşı. Yani İran'a karşı. Eğer dine İsrail'i vurulmalısa, onda bolsa da belki Müslüman devletler zat diyemedi. Yani şu Müslüman da devletler ne yapıcı diye men şunu hiç yani logik boyunca düşünen yönü şunu etmese kovardı. O yönü şunu etti de kıynan tamam. İnne hazır Azerbaycan Türkmenistan'a mümkün şu diyanını diyal bolur. Bilem dok Allah korusun yönü bilem dok sebebi Türkmenistan'ın katı bir İran'ın dostu onun daşından katı oluşuk devlet bildiriyor. Hem siyasi yani meydançada oluşuk hem harbi meydançada hem de oluşuk. O belli. Bu arkada şehir uyalar öz yani dinastiyasını uyalar yönü devlet beni işler yok. Devlet kaldırıp devleti güçlendirip onun pulunu güçlendirip onun yani iqtisadiyetini güçlendirip oraya da yok. Dine ben zapravka oraya yani neme satıp bolyan bolsa şu dağıtları kurup derru abrabot edip satıp daşına gider yani şu dağıtları investisiyalar yöne halka sosyal problemlara bizim cemiyetimizi üstürecek olup medeniyetimizi üstürecek olup o dağıtlara hiç dağıt yok. Men yine gen görüyen her vakt Muhammed ağa
bizim bir bay tarihimiz var. Inan ine Allah var üstümüzde son 36 yılda biz öz tarihimizi yadına çıkardık. Türkmen maşı, onun en atası cigileri, inileri, nimeleri, onun tarihi, ruhnaması, altın asırı, inni bul haramdada geldi. Mun kitapları, mun kazanın üstünlükleri, kahramançılıkları, 60 itleri, inni oğlunun ikisani kitabı, inni şunun tarihi, şunun babatı, atası, alkaş atası, şu da attı. Bizim devletimizin bağlımız tarihimiz. Tarih boyunca hiç sat yok. Demek bunun Türkmenistan tarihini kaldırıp Türkmenistan devletini kaldırmak bilen işleri yok. Bunu kayıtıp şu tarihleri yitirip Türkmenistan devleti yitirip öz tarihini koyup öz Berdimustan yanına mümkün Türkmenistan adı olur. Yani arkada Ayetullah yalı olur. O oğlu Konstitusiyonlu Suudun başlığı olur. O Kerimul yani bir kezzap olan prezident olur. Bulur var. Esası struktura hükümeti koyup bunu Türkmenin işini öğrenelim. Şunun için hürmetiyle biz Gökmen Cuma bayramına kalmalı, tayar olun. Ay yöne guryalar şu kısan siyasetçi eydiyalar beydiyalar deyip bize üns vermeyen kalmalı bizi hemmemiz. Şunu üns verin. Kalsak düzel ya, kalmasak şunun izi durmuyor. Nemen günah yiyen. Bizim her ünsü çağıracak gel. Şu kadar çağıracak. Eğer kalmasanız onu bilim sizi çağırıp duracak gel tebi. Kalmasanız neymiş sözümüz dair abi. Aydın Muhammed. Burada men korkyandadım. Birinciden aytçık oluyor. Biz hemme analizimiz şu atlım durmuş patricida edip geliyor. Biz birinci ayttık Azerbaycan'a, Türkmenistan'a, Türkiye çodor dip. İkili bollu, bulan bolya. Ben bir tane yemde neme koydum İran'ın gaziyetlerini, Telegram kanallarını. Türkmenistan'ın üstü bilen iki tane drone gelip İran'ın bayanını bazılarını vurt deyip haber yayrattılar. Bir önerden yayrana. Tayinleyalla poşu. Ve burada ben en korkyan adım neymi vatandaşlar? Irak bir primer koyup gitti. Irak uruştan, otorondan son köp raskot bollu, çıktıcı bollu, eyyem gidip de Kuveyt'i aldı. Neyim için? Kuveyt'in baylığını alıp kayıttı. Men korkyanım şey, Türkmenistan en İslami halkı bunları kollanak, halkın yirgeniyen adam toti, İran'ın kıstanta şu tak yöne yarım saat Türkmenistan alma. Sonundan korkyandadım ben. Şol için ben bütün dünya Türkmenlerine aytacak oluyor. Türkmenistan'ı işimiz bolmasın kim haramdadı yurdunda oti, biz Türkmenistan'ı korumokluk, iyini durmokluk, şun yanak bir yağdayı olacak olsa Türkmenistan'ımızı kollamalı. Bu bir. İkinciden ben Türkiye, Türk devletlerine şun diyeceği koymani. Siz bir reaksiya İran'ın önüne görkezmeli. Bütün Türk devletleri eğer birden birine İran hükümeti şikayet yetirecek olsa hem bırakızdan şun önüne duracaklığını ofisyalini hem yerde beyan etmeli. Şu pozisyeden etmede Türkmenistan'da çözmağına biz yol açıyoruz. Doğru diyen Muhammed görürüz inşallah. Türkmenistan devleti özünü korap bilmeli. Şu neçelli. Bunlar ne halk östürdü, ne harbuluklar östürdü, ne polisan östürdü, ne MKM'ni östürdü. Şol aktivistler kovulap, yani şu yanlış yol köleyenleri, şu düetmek için çıkana düetmeyeni görköleyen adamlar kovulap yiyorlar. Dini arkada aşıklar, kahraman arkada, yeni vurlar arkada. Kahramançılık etmedik arkada. Milli lider yani ideyası, fikri olmadık milli lider. Dünyada yok oraya. Muhammed abi ben bir video okuyacak. Şu videoyu interpret edelim. Ya bir minut. Yine şu kongreste, men şu kongreste boldum. Intern şu kongreste bolup geçende hatta. For this war. Amerikan kongresini öğren. Israel is the reason for this war.
America does not want to fight this war for Israel. Come on, let's go. America does not want to fight its sons and daughters to war for Israel. Your inability to name that shows you have lived this as leaders. Alex, this is wrong, and nobody wants to fight for Israel. Out. No one wants to fight for Israel. His hand, his hand. Oh, his hand. Muhammed ağa. Niye mi diye şu adam? Hani tercüme etler. Ben de bir diye ne için Amerikalı İsrail için uğraşmalı ya. Biz diye şu uğraşa karşı diye içinden vot vayen ne Amerika her şey. Şol için Amerika'da hem merak kapma karşı. Şol için hem iminle Amerika bey. Şol için iminle Amerika parakat. Şol için Amerika dünyada en güçlü devlet. Ve her kim fikirine edip biliyor. İyi halkı öz onamına dayanıp fikirini durlu görünüşünde kahar kazaplı hükümete aydı biliyorlar. Bizim halkımız eğer şeydi bilse şu atlam, meclisin içinde bir kıygırıp şey edip çıkıbildi, bir eyyem bizim problemimiz çözülüyor. Türk belli kul olup gezmiyor. Biz şu işi edebilem de. Yani Amerikalı şu işi edebiliyor. Amerikalı Trump'ın imigrasyon politikasına karşı bir tane yazıcı, yaş ayal, yazıcı, 30-32 yaşındaki ayal. İmigrasyon politikası gelip imigrantlar tutacak olanı özün okunun önüne tutuyor, okun önüne. Öldürüyorlar. Yine bir tane mitbirat, oğlum, demeleri imigrantlar kollap, imigrasyon politikanın önüne durup ona vurup verirdiler. Amerikan halkı şu. Şol için Amerika'da diktatör emele vermeyen, diktatörlüğe yol vermeyen. Şu sebepten vatandaşlar, biz başında gepledik. Biz sesimizi çıkarmalı. Biz vatanımızı korumak için hem melada tayin olmalı. Yöne muhtuna istat verilmeye, muhtuna verilse bilginin onu öz beyafit için etiyenler. Biz öz beyafitimizi bilmeli. Biz vatanımız için canımızdan vermeli, ziyanım çekmeli olacak, turmaya da gitmeli olacak, vurulmalı olacak, gencil yöne solidarnosti olmalı. Bir adamı hükümet vursa, gençse, aktivist bizim hemmemiz ayağı kalmalı. Sonra biz şunu yanak bol öyle. Şunu elini tutup alıp giderler yönetirmeye bakmalılar. Ne için? Tereyağı bastı beter oluyor. Yönüşte meşayet edip çıkardılar o security nimeleri. Yöne şunu turmaya bakmayarlar. Şunu yanak devlet bizde olmalı. Metbuat ağlatlı olmalı. Şu atları görk edip bilmeli. Koydurlu fikirle. Yöne halk ne emediyse şuna boyun olmalı. Doğru diyeyim. Not want to fight this war for Israel. Come on. Terdim hormatly deşer. Yine şu kadrlarda nime gököreyim. Şu veteran Martbek. Not want to fight this war. Martbek. Şu 4-5 tane şu zarlı otur. Şu Martbekler. Şu yürütüldü. Biz İran'a karşı görüşmeler, biz İsrail'i kollamalar, biz koşulmalar deyip çıkış ediyor. Ödem kongreste. Kongres olanı mecliste. Meclisin zasidanyeti tur. Meclis yerine yine biz ulu yığına görüyorsa yönü kongreste her yıl komisyalar var. Mesela şimdi Ukrayna ve Rusya vuruşu boyunca bir komisya, adam hakları boyunca beylik komisya, kanunsuzluk boyunca bu komisya, dünyada kezzaplık yani maşençilik, kurbanlıyalı pul oğlap, halkın pulunu oğlap Dubai'da saklap yörenlere karşı bir komisya. Şuraya komisyalar var. O komisyaların keçi bir tamlarda oluyor da. Yine şu yerde katlaşan adam bir komisyada ayda öz fikrini ayda. Siz aydarsanız hangi demokratiyamını tutup gittiler. Hava şu yerde şu adam gıyıqırıp aytmalı, hat üstü bilen yüzlenmeli ya da başka bir prosedurları var. Şunu etmen gıyıqırıp yani nemetini örködiye, görkezbirliği öz neyardaçılığını bunu alıp gittiler, yönü daşına çıkarıp koyuyor. Tesirim mi? Tesirim mi? Tesirim mi? Ya içinde otururlar mı orlaya bunu? Ünferin şu adam daşına çıkarır, basmazlar, kattor diye Muhammed Ağa sebebi. Eğer basaysa, jurnalistan bök ya, politikler bök ya sırada. Yani pravzaşitlikler bök ya.
ettirmeler. Ine şoň üçin şu Amerika beýik. Mun konstitusiýasynyň başynda azatlyk, adalatlyk bar. Türkmen Bir başam ýok. Amerikan şu atlar Adam onda ya. yok, milli liderim yok. Şun nimetinde konstitusiýanyň en düýünde azatlyk, adalatlyk adam iň döwletden ulur diýip ýazylgy. Şoň üçin Trump'ın beýlekem oň tapawudy ýok. Amerika öz azatlygyny gorar. Häzir Trump ine bir kandidatly dur, şuňlukça. Ananyň Trump gater ve tutar. Muny ya basarlar ya öldürürler. Şoňa tutar. Öz Amerikanlar eder onu. Iranyň nimetde. Şoň üçin gorkýarym Trump şondan. Ne şunu men mezbur etmeli boldum. Amerikan halkyny gorap diýip du ýöne onu integrasiýa ol bir topar işler olur. Ne şu hatlar. Ne şu demokratiya. Haçanla bir ýer ýa aýtýar prezident saýlasak gene okuýar bol. Bolmaz. Haçanla sistema ütköse yallaklara orun ýok o ýerde. Yani kezdaplar orun ýok o ýerde. O ýerde orunma aktivistlere, grazdan aktivistlere kim öňe çykyp gürlese şol adam döwletiň ösüşine kömek edýär. Ine şolar orun bolansoň döwlet ösüp gidýär. Şoň üçin siz deňişdirmeň sistemany. Deňişdirjek bolsaňyz ine diktator sistemady. Koreýa şo ýerde kim geläsin ýalaklarlar we demokratik sistema ine Ýewropa. Sarkozyny bastılar, häzir Macron guturdygy basýarlar. Hani Koreýada bas gördüler mi prezidenti? Ya Türkmenistanda bas gördüler mi? Ýok. Macron'un milli basılacağını bilýär, gorkýar halkdan, halkyň aýdan zadyny edýär. Zapasovka diýem, kanuny diýär. Ne şunu demokratiýa diýär. Şunu ýanky aýdyşyň diýär. Ýalnızca bir adam bir erwetler ýatky diýär, demokratiýa bolup siz bozýaňyz diýär. Biz demokratiýa diýmek siz aýdýan zatlaryňyzy medeniyet tarapyndan aýtmaly. Siz adamın gowuny dewip ýatsaňyz, ýa söwüp ýatsaňyz, siz demokratiýa bilen daxylyňyz ýok. Siz başga zat bilen daxylyňyz bar. Şoň üçin biz aýrýar. Maňa garşy näme ýatsaňyz ýa-da men goýýarmyn. Ýöne egerde sen şahsyna degsen ýa menka ýa başga ýerinkä aýrýar. Näme? Sebäbi sen öz ýanky aýtjak pikirini dogry medeniyet diline aýdylan ok. Sen öwrenmeli. Şoň üçin men aýrýar. Bolmasa men aýram, kana men bir topar nemelerim durundur videonun aşağına maňa garşy ýazýarlar, meni gollap ýazýarlar tapawdy ýok. Adamyň pikiri. Her kim meni gollamaly, ýa Muhammed Döwejini gollamaly, o dogry. Her kim öz pikirini aýtmaly. Biz şoň üçin görüşýär. Ýöne medeniyet aýtmaly. Ine TikTok'ta çykyş edýän bir topar akrobotlar gelýär. Ştangistlar. Egerde bir medeniyetli gürläp men bilen gidişip bilse, baş üstüne biz gidiş yapşar olan. Siyasatta, durmuşda, ya sosyal doğrultuda, ya iqtisadiyyatda tapawudy ýok. Ýöne bular gelinin, ýanky ölküden adamlar bilen seks etjek bolup maniaklar, bir diýen zatlaryny öldürip işleýänki. O zaman utanmana men arkada bolýan ýa. Elbetde sen ýalaklar bollasa, onu arkada merakabdy. Yani şo ýaly. Biz medeniyetli öz garşylaşmada düşünürüp öwrenmeli we oň şahsyna ýetmeliler. Siz aýdyp bilersiniz, bir adam näçe Qur'anly haramlady diýýär. Bir diýen sebäbi o haramlady nasıl ýaşy. Aýrar zat ýok. Öz halkyna garşy genosid edýär. Günne adamlar ölýär. Şo milli lider bolansoň günne adamlar ölýär. Ýol beren ok Türkmenistanyň ösüşine. Halka azat Türkmenistandan çykyp işläp ýa içine girip içine biznes açar ýa doğun anlaşlaram yol verin ok. Ola ýegini marda näme diýär? Marlara. Aýtmany utanýan o. Dip bolan şol ýaly. Hani men garnaşym diýdin? Diýerligine ýere goýmak. Diýerligine. Ana botdur ha. Bilen firma aýlýar, bilen bir toparlady diýär. Bilen garnaşymyz bar, ýöne bir öňe çykýanlar. Yerini bilýänler. Türkmenistanda da firmamız boldy. Garnaşymyz böküp öňe çykmady. Garnaşy işlemeden. Özüni işledi. Özüni galdyk. Berde de özüni galýar. Araplaryň beýlikleri, Araplary da öňe çykdyramdyk. Beýlikleri de öňe çykdyramdyk. Adalatly çödýär. Şo ýaly bu başgaça bolanok. Biz başga sistemada. Men häzir diktatorlyk edip başlasam adamym malmy ýek özüm alýar. Ýewropa şeýle. Şoň üçin ýa biz alaşy tapýar. Oturup kirli bilen işläp çözüp tapýar we bilýär. Hem işgärler hem menim hem memnun etýär. Galany ýatym şonu. Urum adany menim adanyam. Şeýdikdi.
öz şeyledir. Ol sen şunu etmesen, erti men sen kellan goparan desen sen gorku diýen ol adam. O gorguly inisiatiwa da bermeýär. Ýok bolup gidýär. Gorkujugyna ýa kellesine pikirim gelmeýär. Diňe öz janyny el goranyp ýa getdiýär. Elbette eger oğluk eden bolsa sen aýdyp bilersiň onuň ýüzüne. Ýöne oğluk etmese seni gorkunmak näme? Onu diýmek sen özüň ýokary goýýanda olurdy. Diýmek sen şondan gorkur ýaly etjek bolýan, soň işi berek sana. Şu gorkup durýar ýaly etjek bolýan. Şoma duruşda. Ýana dogry Muhammed ağa. Doğru. Hemmet doğru. Şol için bizim hemme gurulmemiz şoda. Eger demokratiýa bolmasa, ýurtda korrupsiýa bolýar. Ýurtda sen realnystdan daşlaşýan. Halkyň ýagdaýyny bileňa. O ideya, öýtgedip biljek ideýalar tapy bilmeýär. Sen ýurtda halkyň arasynda alalaşyk tapjak bolaňa. Ondan halkdan daşlaşýan soňunda da halk denýär. Hemme diktatordan geljek şu. O zaman onu başka bir yerini günahkar etmek gerek ki. Amerika ortaya geliyor. Öz yurdun içinde özün. Sen halkı razı saklayabilmesen. Realnıstan daşlaşsan özün oğurluk ettin. Halk seni ayırıyor. Başka adam ayırmak gereği yok. Haçanın bilsen ıslah bulanını. Beyleki devletle de başka niyetle bilen gelecek oluyor. Şol için emme günah birinci özün. Doğru. İran'a hiç çocuk olanak ne için milyarlar çocuklar çıktı dedip şu an İran belasında deyince korkuyor. İran ne? 20 millet gepleşecek oldu, düşünecek oldu. En sonunda tupika dirediler. Beren sözüne kol çeken şartnamasına boyun ne? Halkını kırıp otu. Dünyada başka yurtların içinde terör edip otu. Terörçülük toporlar deredi otu. Bolya diye erti yenetiye. Bolya diye 47 yıllar Amerikalı çoğu neft için boku ne yakaramdan. Ola bir delik pulsun. Nefti Amerika hem ekşen beriye. Tebebi köp pul töle. Sen Amerika kampanyalı bilen bar şertnamen barat Türkmenistan'ın gazını $2,000 alıyor. Kütahya $200 alıyor. Bir yerde aydan şolardan. O Trump gelip satın alana kampanyalar. Yeni burada dediğini. Sen şöyle bilen şartname et yani. Şu an hem Orta Asya'daki devletlerin arzusu Avrupa gaz üretmek, neft üretmek. İran'ın arzusu Avrupa neft gaz üretmek. Arap devletlerin arzusu şöyle bilen iş. Tebebi öyle bilen işletin. Hemen kanunculuk olmalı. Hemen garantiye. Hiçbir problemi yok. Yukarı kahadına malyanlı. Barıp sen neftin giyilgen Al-Qaydiyana hiçim yok. Gazın sen arkasına al, ben sana pul verecek edip Al-Qaydiyana yok. Bir bağ orada aydıvanlar. Nerede Al-Qaydiptirli? Sonku dövürdü. O 19. asırda o. Öz saldatlarını eltip hiç kimi eltmeyen hava alıp gidiptirli. Hadır o da dövür. Bollum burada. Ya burada diyecek olayım burada sen. Yok. Şunu yanak vatandaşlar. Bol arasında bolya. Yok. Yang bir zanırlar. Ferden hurmatly ilişkiler. Ine propaganda var da, Orsun propagandası, ondan bir topar devletlerin propagandası, Avrupa diýämi, Amerika yine pin dost diýämi. Ol bir ýürite şeýle klima ýalarda ýöne şolun öýlere jaýlaryny Ýewropada saklaýar we Amerikada saklaýar. Ine Türkmen ýerinde biz söýýäs Amerika beýle hey her bir Türkmenin arzuwy Ýewropaga gidip işlemek we ýaşamak şo ýerde. Her bir Türkmenin arzuwy Amerikaga gidip işlemek we şo ýerde ýaşamak. Şonu ýygyna gaýtdyýsan gaýtmaýar şo. Käbileri men tanýan. Mana da biz Türkmenistana barsak ýaşamam bilmez ya. Bulu ýaly agaz tapmaz ya. Ine şol ýaly biz Amerikan ýigrenýär. Ýöne şoňa ýa arzu edýär gitmäni. Ýa kellemde propaganda bar. Ola bir ikinji ine şu ýaly bir neme bar da? Şu uruşda İsrail, İran, Amerika we beýlik döwletleriň arasynda gidýän uruşda bir topor siýasat tepleşýär. Ine İsrail Palestinany gatgynady. Häzir İran İsrail urýagyny her kim begenýär.
her bir Türkmen ya da her bir derle köp Türkmenler dünýäniň musulmanlary begenýä Eýrany golýar şoň üçin. Olum näme sebäbi İsrail Palestinany ýanky şeýtdi, ine Eýran hem şoň gaýtardy berýär. Bizim golýar diýip ýanky näme diýýärler. Hawa şoň üçin şu uruşda köp zatlar sepleşýär. Öňkü uruşlar gelip ýene sepleşip gidýär. Häzirki uruşlar öňkü uruşlara gidip gidýär. Şoň üçin biz siýasatda her zady aýratyn seretmeli. Dasya. Şoň kunna Eýran gapdalky döwletlerini bombalaýar we İsrail bombalaýar. Arnal ýa-me ýa özüni gorýarmy? Men o hakda diýiljekkä häzir. Elbetde ol oňa topuldy birinji ýanky döwletler. Ol hökman gaýtargy bermeli. Ýöne oňa Saudy Arabia topulanok, oňa Bahreyn topulanok, Oman topulanok, oňa Abu Dhabi topulanok, oňa Dubai topulanok, oňa Azerbaýjan topulanok, oňa Türkiýe topulanok. Olur näme diýär? Biz habarymyz ýok. Şoň üçin ine şu Muhammed Ağaň şu ideologiýasy dogry. Şul diktatura bolana da şular ölkütse hemme zaýlak diýär. İzinem. Ine Gurban Gulam eger gidinçek bolsa şolam aýtdy, ine ýanynaky Egineşden aýtdy. Men gaçşak bolsam mardan Afganlary sokaryn bolýan terrorist akt ederim, gana bulak giderim ýa-da. Ine şolam şeýdip gidýär. Bu bir diktatorlaryň ýanky gaçmak sistematy. Diktator gaçanna ine şeýle gaçýar. Ýöne diktator oturup pikir edip ay menem adamday, menem beýtmäýin, menem adamçylygma, menem wyjdanymma, gelew halky geçireýin, ine gelin alın, ine ferdiň men şu nokada şeýle getirip bildim, döwleti inni özüňiz ediň, bir zat ediň diýip ýanky ýöne gitmeýär. Gurbanly diýär, ine egineşlerine diýär, men balamy sataryn ýa. Menem ferdaryňam wezipemi gidirmez diýär. Ey, bular görýärmi näme ýapyşýar wezipelerini? Haýsy bir türkmen öz watanyna şulardan gorunjak bir şeýle ýapyşyp gördü. Aýdany maňa bir ýeri bar, menem şeýdi bilemok. Men gönaýdyn, menem şeýdi bilemok. Muhammed Ağa da şeýdi bilenok. Näme bular görüşýär? Men öňüm aýdýan. Bizim görüşýär, ýatman görüşýär. Ýok, indi biz görüşýär. Teret, ine şulan bular ýa ölüm ýa da Bana da şol. Bana menem şu berdi Muhammed'e ayırmasam benim haram ölenim. Intek ölme, intek de işimiz kat köp Muhammed. Yok, ben aydayım. Türkmen halkım kösenip yokka, men ölsem men haram ölenim. Men buradan etmeli. Elimden gelen ne der? Canıma, ayağıma, hiç de. Men şol için etyen. Men söz veren bütün dünya Türkmenlerine. Türkmenle kösense, eğer men hiç de edibilmesem men haram ölenim. Kat doğru. Ine men gönaýdym. Men oru ýaly gahryman, näme Muhammed Ağa ýaly. Ýöne ine sizden bir artykmat şeýim ýok. Şu güni çelle men şunu hoda ýetdim. Indi bir zady gördüm. Men şu durmuşda etmeli adam Türkmenistan adatdan çykan boldy. Men asozna geldim şu mesele. Ýöne ýanky näme aýdyşýaly ýanky geldi gamlon aýdyşýaly pop lat edip ýanky populist nimelerde gelemok. Men geldim düýpli görüşmek üçin. Düýpli görüşýär. Birinji günden biz Gurbanyň ýakatyndan aldyk, biz goýberende okşuň. Ya basýas ya aýrýas. Boldy. Ya gaç gidýär. Başga ilajy ýok şoň. Şoň üçin biz siýasatymyzy üýtkezemdik. Biz halky genosid edip duran adama garşy. Şu gün Gurban Guly, erti Serdar, bir gün Kerimul bolsun, eger halka garşy bolsa biz şoňa garşy. Boldy. Sebäbi halk diýäniň sen, men, doğun arnaşlarımız, dosyalarımız, goňşularymyz, bizim vatandaşlarımız, biz halk, biz köplük. Ondan ay halk hiç adet bilmeýär, gorkak. Inanyň müň adam galsa, şoň güýjüni görseňiz aglyňyz açarsy. Görüň, sadakalar, toýlar edilenler, bir 100 adam üýşe aýtadagy, toň näme geçenden bilmeýär. İşem ýetmeýär. Inanyň. Bolmasa ulmaýarak he. Ya bir Marvelayet öz bayramını verilenine bir 1000 adam gymyllasa, işem ýetmeýär. Şu döwlet çalışmakda da bir 10.000 adam gymyllasa, işem ýetmeýär. Biz Gurbanyň ılgap tutup bilmeýär, gaç gidýär şunu. Boldy. Egerde şul halkda
Şunu ýaly adam öňe çykyp bilmeýän bolsa, onu bir ýitip gitmeli. Dogry düşünün. Tebigatyň şerti şeýle. Ay men näle, men ine ol bul diýip öz nimäňi başga birine sowmaň. Her kimiň ýüreginde şol sorun bardyr. Sen ýüregiňle çöz şonu. Goşlaýan, goşlanmaň. Bize goşulma, özüň ýöre. Ýa-da gow ýürýäne goşuldy şoň bilen. Ýöne şu meseleni biz çözmeli. Beýle ýatsam, eýle ýatsam $350 milyon häzir Amerika lotereýa utsagan biz şonu çözmeli. Bize alaç ýok, biz diýredik şoňa. Men şonu düşünjek bolýan. MHM, polis, şunu goýulýan haramzadalar aýdýan, biz şu meseleni çözýär, bizde başga alaç ýok. Ýok, man çözmeli. Bizde başga alaç ýok. Muhammed Ağa diýýär, ýok alaç. Egerde bir 10% başga bir şansymyz bolsa başga da diýer. Bizde ýok şans, biz şunu çözeýmeli. Täze bu böwet otdu. Halkyň öňünde, ykbalyň öňünde, çağrymyň öňünde, döwletiň öňünde, bütün durmuşyň öňünde, bütün Türkmeniň geljegiň öňünde böwet otdu. Ho. Ýa-da dogrymy? Ýazın kommentarda näme pikir ýa. Şoň üçin juma ýanky bayram, Ramazan bayram namazyna biz sizi çağırýar. Şu edek egerde gelmeseňiz, onu özüňizden görmeli. Hormatly diýişler. Biz özümizden görmeli. Biz başgalardan görmeli. Amerika diýdi, ol diýdi, Iran diýdi, Azerbaycan diýdi, Putin diýdi, ondan Siyonistler diýdi, Allah razı şiýan konspirologlar diýdi, o diýdi, bu diýdi. O boş gurulmalar. Biz özümizden görmeli. Onu biz bizada düşünmeli. Eger halk bilen görüşüp bilmesek, üýüşüp agyr bot bilmesek, ona biz individual görüşmeli. Ya biz ananam da hiç mi? Individual ondan şoňa başlamaly. Näle görüşmeli? Onu soň aýdarsyn. Murada men bir söz aýtjak şulardan. Şu biz öň çykyş edip başlamyzda bir topar adamlar ay sen Türkmençe gepler bilen gene burada edin aktif öňe çykan adamlar terör etjek, o terör da hakyky teröristler. Şondan kemçilik gözläp şu öňe çykarmajak bolýardylar. O döwletiň siýasatda. Eger alim adamlar, jurnalistler, tarihçiler, siýasatçylar eger şu zatlary edem bolsa bizim ekrana gelip geplemäge hiç hajatymyz ýok. Ýöne şolu edip bilmedik üçin, jurnalistler pul satylan üçin, alimler, ýazyjylar, ýene siýasatçylar elini oňşap beren üçin biz ondan şu dilimiz bilen bir zat etjek bolýar. Şol üçin hem hiç zatdan çekinem de hemme halka da aýtýar. Ýurduny töýmek üçin, ýurduny etme hiç zatdan çekinme. Bilýän zadyňyz aýdym. Näýli görnüşinden halka ýetir bilýän bolsaňyz ýetirin. Biz ba, ýöne biz bilýär. Şu korku belasyny şu halkdan aýry bilsek, şu halkyň içinde näýli alimler de gelir, yazıcılar da gelir, jurnalistler de dörer. Balansy ütkedip bilsek, ola onsoň öz awraýynyň, geljegiň pully baýly bakty boljagyny halk bilen bolmakda gözläp başlar. Aşun kun, yani şun kun ne? Bundan 5-6 yıl bundan önce Berdi Muhammed'e yadım. Berdi Muhammed için aydım. Berdi Muhammed'e yallaklık edip sesini çıkarman yaranacak bolup görelle gününü görüp biliyadi. Biz indi şu balansı ütkedip var ya. Şonu ütkeddik emmana ondan her kim öz halkına hizmet edecek olur. Biz şu prosesi doğru şu vaat geçiyordu. Kendi adam ne gelir akıllı adam ne gelir. Doğru diýär. Ine men ýene Türkmen halkyna ýönelik bolýanlar. Vatandaşlar, iyileşler. Kim prezident boljak bolsa, kim meclisiň deputaty boljak bolsa, gelecekde azat döwletde. Ol bir häzirki deputatyň häzirki prezidentden deňişdirmän. Azat döwletiň deputaty gapylar açyp bilýär, öz meseleleri çözüp bilýär. Boljak bolsaňyz, erteki gün ministr boljak bolsaňyz, erteki gün bir departamentin başlygy boljak bolsaňyz, ýa bir glawwrach boljak bolsaňyz, häzir gymyrlan. Häzir görkezin badyňyzy. Häzir etmeli şol atlar, erteki hemme zat bolansoň konkurensiýa bol, siz ýam öňe çykylmaýarsyňyz. Ýa sizden güýçler çykarýar. Şoň üçin häzir siýasatçy boljak bolsaň, prezident boljak bolsaň, deputat boljak bolsaň, bir jemgyýet gurmaň ýolbaşy boljak bolsaň, ine tejribe alyp görüşmeli wagt häzir. Erteki gün ýeňensoň görüşere tejribe de ýok. Hemme zat gülýäli, diňe gürläp, ýa-ni burýaly
Görüş tecrübesi alıp bilmersin. Şoň üçin öňe çykmaly. Muhammed ağa, yeni bir video görkezin men. Oson şoňdan bir Bolletmeýilmi? soňky videoňy görkezin, oson bolup Bollet. edýär. Didep üstündeki batan ayazıklarımda Vak boyun zaman asrında Çöl batan ayazıklarımda Ağzına ağzını verip Dar batan ayazıklarımda Oğlum Ine şu Türkmen halkı. Ünsörün şu kadırda hemme dat görüp bolýar. Ünsörün oğudan gyýy. Eşi oğudan, prическасы oğudan, yüzü oğudan, hemme dat oğudan. Kuşam oğudan. Ýöne basýan yerleri hapa. Görgüli şol aşağı fundament hapa. Şo fundamentin şoňa ýanky dogry açylmagyna mümkinçilik berýär. Dogry ýanky döwüşne açyp şu köçüden gezerýän mümkinçilik bolmak. Ine biziň döwletimiz şol. Biziň halkymız owy. Owdanam geýneme milýär. Hemme adam bilýär. Şol döwletiň üstüne biz dursa döwletimiz elbet. Şonu düzeltmeli. Türkmen döwletini güýçlendirmeli, östürmeli. Türkmen döwletiniň içinde halkymız demat bilmeli. Azat gurulap bilmeli. Gorkman ýanky bir gülüşip bilmeli. Gorkman problemleri aýdyp çözüp öwrenmeli. Bize bu zatlar mümkinçilik beren oklar. Gynatan. Men şunu köjük bolum. Muhammed ağa indi tamamlaýaly. Egerde diýjek sadyňyz bolsa, ine aýdyp berýärsiňiz, bolmasa tamamlaýar. Men aýtjak bolýan dadym şu watandaşlar, şu ýurt biziňki. Şu ýurdy goramagan biz bilen, şu ýurdy östürmegen biz bilen, şu ýurdyň hemme bereketen biziň halkymyzda, biziň çağalamyzda diňmeli. Ýöne şuň gynansak ne biz ýurdymyz söýbilýär, ne şonu gora bilýär, ne şoň baýlygyny keseklere bermän öwüne geçibilýär. Biziň ýurdymyz talap bolýar. Şuna päskel berýän adam diňe biziň ýüregimizdäki bar gorkudy. Ýöne şu gorkuň belli bir derejede biz halkyň içinden aýry bildik. Inni halk arkaýyn gepleşýär. Hatda inni hökümetiň içindäki en speslužbeler näkilen şu hökümetden ýergen ýerle diňjek bolýar. Şuna diňe bir amatly şert töretmeli halk agdy bir parahatçylykly bir hereketi bilen şu betbahtçylykdan diňmäge. Şoňa da hem dünýä şerti bar. Bu çok ütgawty hem nerede. Hem Muhammed'in olmayan adamları yok dünýäde. Ne siyasi struktura var şu anda. Ne inni gücü var, ne yurdun içinde ağabey var, ne daşında ne pulu var yurdu dolandırma. Şu sebepten hemme fakitla kavat geldi. İnnen biz şunu yolam taptık. Şu mukaddes Ramazan ayı. Günne biz tarava gittik, öýümden ağdını açtın mı, aşamara barın tarava. Neçe köp adamla meçhide yığınansa, şonu hükümet uççat alıyordu şu an. Şonu tana alıyordu. Neçe adam geliyor şu taktı. Şol hem hükümetin işgär berdi Muhammed'e de, şu adamla var ya da şonu uççat. Şolun öğlerim görüp, sizin gelişinizi görüp, şolu eyyem halkın hükümeti istemeyeni göz yetiriyor. Göz yetirse ne mi? Значит, halk tarafına geçti, şol atçöt yazıp oturan adam. Halkın olluğunu münasip bolacağını bilýär. Ola da şu haramdadylardan diňjek bolýar, awraly ýaşajak bolýar. Dastoýny alyk alyp ýaşajak bolýar. Siz şolary şu hökümete hyzmat etmeginiň öwüni alyp bilýärmi? İkinciden Berdi Muhammed şu atçötleri görüp halkın gelişini görse, şolun ýüregine gorky girýär. Biz şo näçe iyidi giderli gowadyp Kurban oraz fetir ağdaçları neme eydi fetire yetýänçek tanımız köp bolup bolsa Berdi Muhammed oturup bilmeýär ýerine kaçıp gitýär. Şol üçin eydi fetirde de biz bir hereket bilen şu hökümeti araşdyrýar şu karamdadylar. Şoňa real şans we kanuny şans, islew we dünýä şerti gabat geldi. Mümkinçilik var kanuni. Dige meçhide barmaly. Siz otada lozingen bermek gerekke. Dige meçhide feraizi dini yerine getirmek için var. Dige bar namazı
tapdı yedine gay. Bollu. Yönü köp barın. Köp. Hemmeniz barın. Şu yer olmasın. Şu yer barmadığı şu hükümet ozan yatıbilmeye. Bir ayın içinde şu neyse kalın bunun içinde onun mesulun içinde değerliye verdi hükümet. Bereke değerini. Şu halkın gelişini gör değerliye. Ondan bizim karşımızda olacak gücünün hemmesi eyyem önünden kellesine çözüye biz halk tarafı geçmeli. Şol için şu bizim önümüzde hiç karşılıksız biz şu hükümet alabiliyor. Eğer karşılık görketse Amerikanski saldatlığı da yakınladı. Trump çözdü İran'ı. Şol için ben söz veriyorum. Verdim Muhammed halkının karşısına. Güç ulanıp bilmeye. Toçka. Şunu berk adını da sakla. Gattoyan menim bu uşuşan hormaty ileşir. Häzirki adayda ine näme bolup geçýär? Türkmenistan fokusda. Ödem gaptalyna Amerikan goşunlary dur. Edil gaptalyna. Egerde bizem bir zat et başlasak, egerde hökümet bize karşı bir zat etse, günüňel wagt diýerler şunu. Derrüw gelip, derrüw. Gerekli öjeştirmek regionu. Şoň üçin ine bizim uly şansymyz bar. Bizde gününden şanslar açylýar. Halk goýun dur. Haçan açyl. Yo olam galan Murad ağa. Men halky kendi at diýetim gelenýär. Yo, men abasnaý çıkar öýdi. Ola bir ikinci men ine MHM bilen polislara ýüzlenýär. Halkyň gözüniň oğudyny alan sizler. Sizde günä uly günä bar. Gatul günä. Senin günäňiz şeýle uly, siz hälen bilen zok. Şoň üçin şu edek halka da diýmen gırak açyň. Ine halk, ine de milli lideri, ine şu arkadagy ba bolsa, ine şu halkyň arkadagy bolsa, ona şu halkyň beýik serdary bolsa, ine halk görsün şular çözsün diýip. Mesele çözdün o. Bu mesele çözsün. Egerde arkadagy bolýan bolsa, onda halkda näme bolsun? Halk baryp gürleşsin. Eger beýik serdar bolsa halkyň, onda baryp halk gürleşsin diýip gırak açyň siz. Öňde durmaň böwet bol. Şu edek karamlyklaryňyzy etmeň, gaýra dedim. Bir adam bolun o. Size utanýarym, siýasatçy bolup, sizi kanunçy bolup çağırmak. Utanýarym. Men guna diýim. Muhammed ağa, şunun bilen biz efir ýapaýly. Bolýar Murad ağa. Tutýan orada laňyz kabul bolsun. Allah dileglerinizi eşitsin. İnşallah Ramazan bayram namazyna biz çıkıp öz adatlarymyzy alyp we bütün dünýäde Türkmeniň kimdigini biz aýdylar. Berekeli. Sağ olun. Sağ olun.